Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün 2020-nji ýylyň 6-njy dekabry, hepdeniň 1-nji güni siz ýene-de Demokratik Watan Türkmenistan YouTube kanalyna hoş geldiňiz. Şuňky tema Türkmenistanyň ýolbaşçylaryna sanksiýa berip bolarmy ýa bolmazmy? Gelin şuňa seredip geçelim. Şul tema seretmekkä men öňünden aýdyn. Türkmenistanyň ýolbaşçylaryna, Türkmenistanyň prezidentine sanksiýa bolup berip bolar ve bermeli. Näçip? Gelin şoňa seredip geçelim. Ine men internetten ýörüýte dokumentlara seredip bir topar dokument ýygnadym. Men şunu size ors diline okap berende türkmençe gyýyjyk ýa-ni tezisini terjime etip bereyim. Ine bütün dünyada adam insan hukuklary bardyr, haklar bardyr. Ine şol ýa-ni adam haklaryny goraýan jarnamaň esasyna edilýär we onsoň döwletleriň arasyna ýa-ni halkara şertnamalaryň üstüne baglanyşylyp döwletler özüne borç alýarlar. Halkara borçlaryny alýarlar. Şu öz ýa-ni ýurduna döwletleriň ýolbaşçy, mejlis, adalet ministri we beýleki gulluklar ýerine ýetirjik hökümet şul halkara adam insany goraýan haklary goramaly we berja etmeli borç alýarlar. Şonuň esasyna bütün dünýäde ýa-ni şu ýaly jarnama hormat goýulýar. Näçip onu men şeýle düşündirýän sebäbi döwlet näme üçin gerek? Hökümet näme üçin gerek? Birinji bilen hökümet we döwlet adamyň haklaryny gorar ýaly we şonuň saglygyny berja edýär we şoň adatyny berja edilmek üçin hökümet edilýär, ýurt edilýär. Eger şoň esas fundamental borçy ýa-ni adam hakyny goramak, adam hukuklaryny goramak we adam adatyny goramak berja etmese şu hökümet, onu o hökümet hemme gol çeken halkara şertnamalary ýagny adam hakyny, adamyň haklaryny, adama işlemek üçin şert, ýaşamak üçin şertleri döretmek, adamyň adatlygyny berja etmek, şul meseleleri çözmän ýagdaýynda ol halkara ýa-ni gol çeken şertnamalara göre ona sanksiýa edilýär. Sanksiýa diýmek näme? Sanksiýa diýmek bir gadagançylyk. Ine men size orçça bir teziste bir sany ýa-ni kanundan alynan halkara şertnamalardan alan ýa-ni sözlerini okaýyn, onsoň analiz eder şunu. Права человека в международных отношениях. Под международным стандартом прав человека в международном гуманитарном праве принимаются международные правовые обязательства, развивающие и конкретизирующие принцип уважения и защиты прав и свобод человека. Demek, diyecek olan adım, bir minut. Diyecek olan adım yine halkara borçlanmalar var, her döwletde. Şol sanksiýa dine halkara bolup bilýär. Olum haçanla bir döwlet öz halkara borçlanmalaryny ýerine ýetirmän ýagdaýynda, ýa-ni gumanitar ýagdaýda we halkara ýuridik düzgünnamalaryny boyun alyp ýetirmese, onu ýa-ni halkara sanksiýalar berilýär. Что такое международная санкция и для чего она применяется? Международная санкция – это внешнеполитическая мера, которая применяется с целью сохранения или восстановления мира, предупреждения конфликтов, укрепления международной безопасности, демократии, поддержки принципов правового государства и прав человека или борьбы с терроризмом. Цель установления международных санкций в более узком плане состоит в том, чтобы принудить третьи государства или попавшие под санкции лиц соблюдать нормы и принципы международного права, сделать продолжение вызвавшей санкции деятельность как можно более затратным и неудобным и воспрепятствовать неприемлемым действиям адресата санкций. Bular näme diýär? Dünýäde halkara sanksiýalar bar. Şu sanksiýalar 3-nji döwlede haçanla şol halkara kanunlaryny, halkara düzgünleri bolan ýagdaýynda ýa-da adam hukuklaryny demokratiýaň ýoluna edýän ýa-ni diktator hereketleri ýa-da beýleki döwletiň territoriýasyna alsa ýa-da bir topar ýa-ni halkara borç alan
zatlaryny bozsa oňa halkara sanksiyasy berilýär. Ol halkara sanksiýasynyň esasy maksady näme? Şol döwleti wynujdan ýagdaýynda ýa-ni şol halkara şertnamalaryny ýetirmäni boýun alyrmak. Halkara sanksiýalaryň dürli hilesi bar. Individual we kollektiwny. Individualny bolanda hususy birine ýa-da kollektiv. Kollektiv bolanda bir topar adam. Ine mysal üçin Türkmenistanda ine devlete topar we beýlek adamlar sanksiýalaryň üstünde işleýär. Beýlek aktivistler. Şo ýerde biz esasy personal sanksiýa, ýa-ni hususy sanksiýalar işleýär. Türkmenistan prezidentine Milli Howpsuzlyk ministriniň ýolbaşçysyna Annaýewa, generalny prokuror, ýa-ni baş prokuror, Türkmenistan baş prokuroru Attaýewa we Türkmenistanyň ýokarky kadiýetiniň ýolbaşçysyna ine Uslan Nepesowa. Ine şol sanksiýalar edilen näçip imенно şular. Men düşündireyim. Türkmenistanyň prezidenti konstitusiýaň garanti bolman onu özü bolup ber. Konstitusiýany. Ol halkara şertnamalara bağlanışylan halkara şertnamalaryň esasyna borç alındy. Hökümetiň ýolbaşçy hökmüne borç aldy. Ýani Türkmenistan döwleti borç aldy. O bolsa Türkmenistanyň ýerine ýetiriş hökümeti bolan soň Türkmenistanyň borcunu şol ýetirmeli bolýar. Şol şertler bozýar. Ine şonuň üçin. İkinci, generalny prokuror, baş prokuror, o näçe? Sebäbi Türkmenistanyň içinde kanun işlenip, hemme bozulýan kanunlara ýürütülýän prokuratura we ol seretmen gaýty biguna adam tutup, ýani diktator rejim Berdimuhamedow diýen adamları tutup, gaýtyp olar gynap, aktivistler tutup, adamlaryň haklaryny almalyk üçin olar gynap, şu prokuratura işlerini ýol açdy. Kadiýetden ýol açdy näçe? Sebäbi kadiýetler şu tutulan adamlar getirilerine advokat berilmän, ýani şertlerini, haýsy şertlerde onu gıssap, vurup ya ukol ettirip boyun aldırdılarmı ya korkutup boyun aldırdılarmı onu seyretmeyen günü prokuraturan aydan edip şu rejimin, diktator rejimin oyunu oynap esası zaвершающий yani finalni kurması bolýan şol adam basar yani. Yine şu mekanizmler prokuratura kadiýet esası adamları yani korkutup basıp koyuyor. Yine ol adamlar prokuratura barynça ya ol adamlar kadiýete barynça entek öňde MHM gullugy bar. Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk ministrligi bar. Ine oň ýolbaşçy Annaýew ol terrorist. Buna bu hakda gurrun ýok. Hemme işleýän şoň içindäki adamlar terrorist. Ýektuk we adam arasy içinde galan terrorist. Öz halkyna düşman bolan terroristler. Bu 30 ýyllar adamlar etajdan gördü, öldürwem gördü, zorlawam gördü. Hemme şu faşistlaryň edýän zatlaryny edip geldiler. Ine şoň üçin bular terroristler diýilýär we ine şol Annaýew şu terrorist guramaň ýolbaşçysy bolanma Berdimuhamedow bilen bir setirde oturup jogapkärçilik almady. Ine şoň üçin ine biz şulara görüşýär. Şu 4 sany adam personaj 5 Türkmenistan prezidenti, Milli Howpsuzlygyň ýolbaşçysy, Türkmenistanyň baş prokuraturasynyň ýolbaşçysy, Türkmenistanyň ýokary kadiýetiniň ýolbaşçysy. 4 bolýar-da. Häzirlikçe Türkmenistanyň polisiýanyň ýolbaşçysyny goşamyzok, sebäbi polisiýanyň günäsi köp. Ýöne polis aktivistleri adam öz hakyny alanlar känwer ýani şirket ýetirmediler. Esas zatlar bular polisiýa, MHM'şnikler gizlenip MHM çağırman polisiýa uçskowa çağırtyp adamlary şo ýerde "Salam aleykum, biz MHM'den" diýip garaşyp şo ýerde adamlary alyp gidýärler. Oňsoň adamlar bilen okşuň MHM alyp gidýärni. Polisiýa bar ýa, şo polisiýadan alyp gitdiler. Niýe alyp gitdiler kim bilýär? Haçan sen MHM baranda sen alyp gitdiler. MHM guluklary ýani şuňa şeket ýetirýär. MHM guluklar günäkär diýip. Ýöne haçan polisiýa üstünden bolanda bular polis patsaw edýär. Her wagt MHM ya polis patsaw eder, ya prokuratura patsaw eder, ya da kadiýeti. Bular şeýle bir nejis bir şeýle bir adamzada garşy gurulan gurama edara diňe prezidentin kaprizlaryny edip gelýär.
Kimde kim bir zat diýse, ýa prezidentlerden şonu ol kanuny asyrdan oklar. Bolsa bolmasa şonu diýer. Inanyň hökümetdäki işleýän ýolbaşçylaryň 99%'ni giýije ýa türkli ýa sportiw formalar giyýärler. 3 tögel. Ýa tirka. Maşgalatyny aýyrdy. Oňa çelli näme ýokmy? Oňa çelli hani oň iş şurýal erbet bolsa Türkmenistan Kabinet Ministriniň ýolbaşçy Ukypsy Berdimuhammedow nirde? Özüne milli lider diýip bir aferist niýe ol? Näçip ine şol soňky nokuda çelli ýa giýije muny alyp gitmeli. Näçip öňünden ýa muňa ýanky duýdur şermeler. Ondan prokuratura geçip prokuraturyny barlap, zat edip, suud edip, ondan soň muny alyp gitmeliler. Näçip entek suud edilmelik zady, ýa muny alyp gidip, urulup, zat edip, ukol etdirip, kabinet ministri getirip, bulan eline beren spiserin ýa videosyny ýazýarlar, ýa izolatorda. O ýerde İtalyan vulkanının yankı dökülüşüne men günahkar diýse ýazyda onan boyun alýar. O Şeyh Muradow ýaly. Hemme men bandit, men ogry, men terrorist, men narkoman diýip. Şeyh Muradow narkoman hiç wagt bolmady. Bir topar ine şurýaly açyk halkyna garşy mertebesini düşürüp, şuň ýanky ruhuny düşürüp ýürüýtirilen terrorist guramazy. Bular narkotikym satýar. Ayalar zorlayalar, adamlar öldürüyorlar. Bunu hemmedat edip oturan adamlar. Bunu Türkmenistan'ın banditlerin teröristleri. Banditlerim şuraya göre yüreği var. Bunun yüreğim yok şunun. Şunun için ben her vakit aydiyem, haçanla oğlunuz, çağınız, kakınız, doğun, kardeşiniz şöyle işlete hayiş edin. Git oğlum şu yerden, git doğun şu yerden. Bu maskarçılık Türkmen halkı mesirden mi var? Münasipden. Ediyen adamız Huday sakladın. Çık şu yerden. Haramlık etme şu yerde deyip. Yani egerde şolar goňşy bolup ýaşasalar, yüz vermem, salam vermem. Egerde şolar toya gelseler, kom toydan, merkä gelseler komşu olur. Güni haramda adamlar deyip. Bu adam şu yani erwet adamlar kowuşan komşu olur. Sebäbi ular sizi öldürüp, gynap, aýallaryňy zorlap, aýallaryň bagşlan bolyn yankı döşüne elektrik nimen atıp, on yankı organlarına elektrik nimen atıp, bular gıynan zatlarını Huday sakladı. Mesela aytmayın. Gözüm bilen gördüm. Türkmenistan'da bolanını şu yerde men sakladığını gözüm bilen gördüm. Şuraya bir Türkmenin arasında bolmajak zatları, Türkmenine bolmajak zatları, bu zatlar bolya bir şpion tutsan, o başka bir razvedka şpionu, onu öz arasında edip bolur, yani öz halkına karşı, ol bir bağlara, dünya bağlarına çıkan dayra karşı, onu etmeklik, ol bir, onu, ulu bir gayrılık gerek o. Yine şuraya zatlar bozulyan için, yine şu zatları saklamak için, onu hususi sansalar değil, personal sansalar. Şu personal sansalar biz başlar, nesip bolsa, her kim özüçi işleýär, mysal üçin aktivistler özüçi işleýär, dewlet özüçi işleýär. Ýöne biz goşulyp, ýa koordinirowna hereket edip, şunu da kansa ýetirmeli sebäbi. Bizim halkymyz galyp bilen ok. Bütün dünýäde bolar, bütün dünýäni Allah gelýärler we bütün dünýä Türkmenistanyň içindäki zatlar gizlek gelýärler. Men bir zat unutdum şu ýerde Raşid Meredow bar. Näçe Raşid Meredow? Sebäbi Raşid Meredow pasport biznesine alıp barıp hemme adamlardan kim pasport çalışacak bolsa ziyat kalıyor. Şu ziyatka şoňa ýetýär 30-45%. 30'dan 45% çelli. İkinci İkinci Raşid Meredow Türkmenistan prezidentini gorkutup ýollar yaptı. Biltler satar yani. Yine şu iki zat edilmiş için ve bütün dünyada öz konsullaryny, pasollaryny dolu emheme geçirip emheme ýaly halka garşy hereket etdirýän üçin we bütün dünýäni Allah gelýän üçin ine Raşid Meredow düşýär. 5 adam bolýar. Türkmenistanyň prezidenti Raşid Meredow, Türkmenistanyň daşary iş ministrleri, Türkmenistanyň milli howpsuzlyk ministri Annaýew, Türkmenistanyň baş prokurory Attaýew we Türkmenistanyň ýokarky hadiýatynyň ýolbaşçysy Usan Epesow. Ine şuraya zatlar bolya inni nähil sanksiýalar bolýar. Ine sanksiýalar bolan howa
Huzursuz sanksiyonlar bol ini näme bolmaly? Huzursuz sanksiyonlar bolanyny ine şu adamlar onun dürlü görünüşleri var. Birinci, Avrupa gelmek gadagan, Amerika gelmek gadagan. İkinci, hemme şuların aktivleri olsa, bir yerde jaý, mülki, şotda pul var olsa, stop bolýar. Üçüncü, başka da yankı bu davleni et bolýar, administrativ davleni. Ine şu hemme yerlerde şulary uly ýygnaklara getirmän, ýolla geçtiler, yani granitsany geçtiler, saklap, bunu arrestam etbilýärler. Şoň üçin oň çägi ýok, limiti ýok. Sanksiyon görünüşiniň limiti ýok. Birinji başlarlar individual, hususy. Ine şu 5 adama şular bir ýere geçenle baranla şirketden geçenle Ýewropaň ýa Amerikan şirketinden geçenle şular tutup alýarlar. Şulara hemme ýerde näme şularyň emlakleri bolsa arrest bolýar, stop bolýar. Ýöýte gözlenilýär şular. Ine şuraya sanksiyon edilýär. Ine şuraya maskaraçylyk Türkmenistanyň prezidenti bütün dünýäde häzir birinji diktator boldy. Demirel Kadeýany köp pozisiýalardan ozup geçýär. Şonuň üçin ine geň alman, ine häzir Türkmenistanyň içinde devlet aktivistler ýa beýlek aktivistler, Gurbanow, bular halk düşmanlary ýa bular bizim döwletimizde nimetçek şeket ýetirjek bolýar. Ýok, oraya korkucuğuna propaganda ýerip, yalanmatan programmasy ýaly, şular aýdýarlar. Biz sanksiýa düşäýmäli, halk bizi gowlasyn diýip ýanky size alýarlar. Bizi inanmasaňyz, köçe çykdyrdym, nowotlaryň. Ol şu diktatorluň hakyky hereketiniň netijesi. Ol hemme bolup geçýän gadaganlar, ýa ak maşinler welaýatdan geçip bolanok, daşyna çykyp bolanok, deportlar, pasportlar hemme dadyň bir sany düýbi Berdimuhammed. Öz halkyna garşy düşman, öz halkyna zulüm ine Berdimuhammed. Ine şonuň üçin biz göreşýär devlet topory ýa aktivistler göreşýär. Bizim zakazçylygymyz halk. Şu halka gerek bolan biz edýär. Hiç hil döwlete şu gerekken. Hiç hil döwlete. Gaýtyp o döwletlere haşen şu sanksiýonlary utturdy otyr. Ine şoň tapagy bar. Ýene de bir topar sanksiýonlar bar. Ýöne men şu gepleşimde adam hukugyny bozýan we demokratiýa degişli sanksiýonlar aýdyp geçdim. Biz sanksiýon ahirine geldik bir adım aldy bize. Sebäbi bir topar ýanky 30 ýyldan bäri şu diktatorlar bir topar halkara ýanky borçnamalar bozup gelýärler. Mysal üçin pasport meselesi. O halkara borçnamasy şolar. Bütün dünýäde konsulluklar, pasportlar, halk ýanky pasportlar çalışmak. Ol bir ýollar ýapdy. Öz halkyny evakuasiýa etmän koronavirus diýip ýollar ýapýar. Ünüpdirin. Bütün döwletler öz halkyny koronavirus wagtynda ýürüýtirişdirip epidemiýa diýip ýanky öz watanyna salýarlar, evakuasiýa edýärler. Bu bolsa ukypsyz bolan soň düşünen o. Adamlar evakuasiýa birinji bilen bolýar epidemiýa wagtynda. Bu bolsa köçeler ýanky ýapyp, ýollar ýapyp, serketler ýapyp, ay bizde koronavirus bar. Sen koronavirus diýip başga döwletiň halkyny içine salmana ýapyp bilersiň gadagan edip. Ýöne öz halkyny birinji bilen basyp almaly, birinji bilen baryp alyp gaýtmaly. Nähili kynçylyk bolsa da alyp gaýtmaly. Şonuň urunmasaň döwlet bolmadyň bolýar. Ne şu ýalatlara bu ukypsyz prezident we ýanyna ukypsyz Raşid Meredow, Annaýew, Usanipesov, ýanky Ataýew bular idiot bolan soň şonuň edýän işleri hem idiot bolýar. Şonuň üçin Türkmenistanda hökman suratda bir hökümet çalışmaly. Öýdem kanun esasında. Protesto çykyp, köşüňe bak, şunu arrest edip ýanky çalışmaly. Sebäbi başga ýol ýok Türkmenistanyň ötüşine. Şular bada bolup dur. Biz şular aýyrmasak biz ne bakly ýaşap, biz ölüp gideriz. Bular bize alaç oýanoklar. Ýani şoň üçin sanksiýonlar aýratyn halkara plaşatkasyna ýa meýdanjasyna işlenip gelip otyr. Indi men bizim mihmanlarymyz bilen sizi tanıştyrayım. Şu gün bizim gepleşigimizde Timur Serkerde ve Piotr bar.
Gelin men sözleri şolara vereyim. Şolara sizinle salamlaşın. Timur, Piotr, siz salamlaşıp bilirsiniz bizim vatandaşlarımız bilen. Assalamu alaikum vatandaşlar. Salam hormatly vatandaşlarım. Men birinji soragy Timur'a bereyim. Timur. Ine men häzir bizim halkymyza düşündürdüm. Türkmenistanyň ýol başçylary Ilaytada Berdimuhammedow, Türkmenistan prezidenti, Türkmenistanyň parlamentiniň ýol başçysy, Türkmenistanyň kabinet ministriniň ýol başçysy, Türkmenistanyň hemme guruluş ýanky işleniş şaklaryny eline alyp Türkmenistan basyp aldy. Türkmenistanyň daşary işler ministriniň ýol başçysy Raşid Meredow, Türkmenistanyň milli howpsuzlyk ministriniň ýol başçysy Annaýew, Türkmenistanyň baş prokuraturasyň ýol başçysy Attaýew, Türkmenistanyň ýokary kadiýatynyň ýol başçysy Usanepesow. Ine şu adamlar 5 adam sanksiýa bermek üçin biz işläpdiz we bizim halkymyzdan haýyş edýär, videolar ýapyp biz challenge goýberýär. Şu challenge goýberýär ýa haýyş edýär sizden, siz hem edin şu challenge'lary. Bize näçe challenge köp bolsa, şonça wagt gaty çalt ýagdaýda biz şol sanksiýalar berilýär. Sanksiýalar berdik, inanyň Türkmenistan prezidenti stop bolýar. Ine Timur, size bir soru. Şu sanksiýalar bermek üçin bize challenge'lar gerek. Bize halkyň aktivnisty gerek. Halkyň aktivnisty üçin ine şu challenge'ları yapmak üçin näme pikir edýär? Bizim halkymyz şu challenge'ları ýap bilermi ýa gorkup ýene de garada ýa Amerikan tomaşçaly gara äýnek giýip teridip çay içip oturany. Näme pikir edýär? Meň pikirimçe problema absolutny ýok. Täzinde hukuk kanunlar bolupdyr. Hem ýerde studentler, okap beren studentler öz pullaryny alyp bilmeli kynçylyk çekip berýär. Şol studentlerge men diýereksen, şol studentler bary birlikde challenge edip bilerler, ýüzüni görkezmän. Eger hemme ýerden Ukraina, Belarusya, Rossiya, Amerika, bütün dünyadaky okap beren kynçylyk çekip beren studentler öz vatandaşlaryny bary challenge çekip goýarsa bary. O işlerim kadip kretýär. Sag bolun. Dogry. Ine derdim. Men size habarlar aýdaýyn. Täze habarlar, Türkmenistanyň gelen habarlar. Türkmenistanyň studentler, talipleri Rossiýada üýüşüp jaň edipdirler. Türkmenistanyň daşary iş ministrligine, Türkmenistanyň bilim ministrligine, prezident soweta, Türkmenistanyň adalet ministrligine jaň edipdirler de aýdypdyrlar. Ya siz bizi alıp gidin, ya siz bizim pasportlarımızı çözün. Eğer de onam etmeseniz biz üyüşüp Putin'e yüllenecek, bize kömek edip biz hemme zatlar aytacak. Video yapacak. Bütün dünyaya yaratacak deyip aydıptırlar. Häzir Türkmenistan prezidenti gorkuşup otyr şu. Kabinet ministri gorkuşup otyr. Şunu näle durup bolar? Men bir zada düşünemem. Hemme problemlaryň düýbi bir sözde düzelýär. Pasportlary beren adamlara. Kanun esasında boldy. Ýollary açyk kanun esasında. Näçe prezidentiň ýegenleri kofe içmeyene bir samolyot alıp bark gelýär, ona manatda tölýär. Ýa-ni 7 gedek ardan tölýär. Mysal üçin $25,000 bolsa, şonu ýa 3-4 dolara tölär. Kofe içmeyene bark gelýärler. Germaniýa gidenler de bir 10 ýaşdan pasajer alsa gaýtyp gazanýarlar. Gaýdyşynym İstanbul'un üstüne geçip gelýärler de o ýerden hem bir 150 adam alýarlar. O ýerden hem adam başyndan 2.000 diýmedim diýenler dolar alýar. Olar bir 300.000, 400.000 her reýsden kofe içmeyene gidenler gazanyp gelýärler. Näme bulary şurýaly mümkinçilikler var? Bir kanun mümkinçilikler. Näme Türkmen halkyna kanun mümkinçilikleri ýok. Ine şoň üçin Türkmenistanyň talipleri Russiýada, Moskwada üýüşüp jaň edip soňky edek ýa ultimatum goýdular hökümete. Ine şu ýaly talipler her ýerde galar sebäbi olurda alaç ýok, pasport ýok, Türkmenistandan pul geçen ýok, ýa
okuw tölep bolanok, ýaşan ýerine tölep bolanok, iýmitine tölep bolanok. O geçen $50 Türkmenistan prezidenti Türkmenistan'ın içinde ýaşap görsünmi? Ya onun yegenleri ýaşap görsünmi Türkmenistan'ın içinde? Ýaşap bolanok. Şoň üçin şular galdy. Şu ýalda aktar bolup gidip otyr. Indi Türkmenistan'ın Rossiýada galan taliplerin en atasy bilim ministrine baryp, Türkmenistan'ın prezidentinin ýanyna baryp, Türkmenistan'ın daşy iş ministrinin öňüne baryp, indi bular talep et başladylar. Men Türkmenistan'ın taliplerini ýüzlenýän. Hemme daşyna Türkmenistan'ın daşyna talipleri. Hiç wagtda Türkmenistan'ın prezidenti ya onun ýanynaky paraxorluk kömek etmeler. Onu siz dine tanarlar. Näçip men aýdýan, Ferden Türkmenistan'ın konsullary haçanna Türkiýede, Rossiýada ya başga ýerde gyýyl maşgala baryp man kömek diýen ýagdaýynda olar kömek etmän, oňa men ikinciyim bol, üçünciyim bol, maňa bir intim hyzmatlar et, onsoň men sana kömek edýän diýip bular gorkman, hökümet işinde işler. Bir de servis etmeli adamlar şeyle gönaýýar. Onsoň şu adamlar gelip size kömek ederler mi? Elbette yok. Ya Türkmenistan'ın prezidentine bilen okmuş atları. Ne açıkçası aydırlı. Türkmenistan'ın generalini konsulü İstanbul'daki İksan zavodu var. Paral zavodları onun bilsek diyor o adam. Hükümette işleyen. Sen Türkmenistan'ın generalini konsulu bolup Türkiye'deki Türkmenlerin sani 45% umum sanından bolsa sen bir döwledin yerine şu yerde servis etmeli. Pasport servisi gidip onun sosyal servislerini, sosyal problemlerini çözmeli. Sen onun gidip yollarını açıp vermeli. Bir topar işler var. Onu etmeyen öz zavodlar ben bolup şu adamlardan para alıp bunun bir para hor. O zaman şular size kömek etmeli. Şoň üçin size bilenýän yolunuz belli. Siz ofitsialna Rossiýanyň prezidentine ýüzlenin. Ofitsialna. Ine biz şular ýaşaýan adamlar kopya pasportuňyzy goýup ofitsialna hat ýazyň. Biz bir kanunçylyk islämjok. Biz bir kanun ýolunda ýürejek bolamjok. Biz bir illegal ýagdaýda biz migrat slujba bilen problema aljak bolamjok. Şoň üçin size ýönelýär, kömek edin diýip. İkinci şu ýerde adam hukugyny goraýan gurumlara ýüzlenin. Üçüncü en ataňyza aýdym. En ataňyzdan Türkmenistanda galyp size kömek etsin. İki tarapdan siz birine kömek etmediňiz Türkmenistanyň barynmasyny. Türkmenistan'ın prezidenti bir bandit, mafya, bu torun narkoman. Onun bir mehirligi, rehimligi garaşmak, ol bir özüň aldyma. Şoň üçin şu ýaly maslahat berýär. Indi men sorup Piotra berýän. Piotr, näme siz pikir edýäňiz? Ine şu ýaly challenge'ler etmek. Ine şu ýaly bütün dünýäden, bütün dünýä gurumlaryndan men kanunlaryny bozulýar. Ine şonuň üçin Türkmenistan'ın prezidentine, daşy işler ministrine, MHM gulugyna we baş prokuraturan ýolbaşçysyna we kadyetiň ýolbaşçysyna sanksiýa bermegini men talap edýän diýse, ol näme halk düşmany bolýarmy ýa ol öz kanunlaryny berja et bilmeýän soň soňky warianty goýýar. Bütün dünya ýüzlenip öz haklaryny goramagy wariant galýar. Näme pikir edýäňiz şu? Sağolun sözleriňizde dogry billäp geçdiňiz ýokary. Bu hiç kile watan dönügi bolmaýar. Ol watan dönügi bilen bu öz hak hukugyny talap etmek, bu asman bilen zemin bilen yer ýaly tapady bar. Şeýle watan dönügi bolup sen watanyny satmadyň ýa nä watanyňa dönüklik eder hiç il berde sebäp ýok, hiç ile watan dönügi bolar ýa nabarat sen patriotlygyny, watansewerligiňi görkezýän. Hemde dogan garyndaşyň, watandaşlaryň hem çağalyň geljek üçin göreşdiň bolýar. Ene şu studentler ýa Rossiýada gynalýan studentler şu wagt edil tüýs wagtyda şu göreşe başlamagyň ine şolaram challenge çekse bolýarlar. Ýagny özlerinden neme dip 3 minut ýaly
bu hiç ýyl watan dönügi bolmaýar. Başga ýurtdyň prezidenti şunýal bolamasa bu muny dawna başda aýryplyňardylar. Hani biziň ar-namysymyz, aýal gyzlymyzy urup gynap öler. Eden edip öler. Mundan zat bolmada. Sanksiýa diýmeň özem bu indi sada dilde düşündirenmizde, mysal üçin maşgalada bir maşgala owada mysal üçin toýa ýasa barmany gadagan etdiler. Şo özüni alyp gowy alyp barmadyk üçin, edep alyp barmadyk üçin. Şuda şonýal bolýardy. Başga ýerlere bir ýurdun başga ýerlere çykarmaýarlar, şo hemme zatdan mahrum etdiler. Dogry. Dogry diýmek, egerde Türkmenistanyň talipler, Türkmenistan daşyndaky okuyan talipler şuraya challenge yapan ýagdaýynda olar hakyky watançy öz ýurdunyň patrioty, Türkmenistan patriotlar bolýar. Sebebi olar bir kanunçylygy durulmak üçin hereket edýär. Olar bir kanunçylyk etmekden bir kanunçylyga garşy hereket edýär. Diýmek, öz watanyny ýani arasy adalat döwletmek üçin hereket edýär. Diýmek, olar patriotlar, diýmek, olar hakykatdan hem Türkmenistanyň ötüşüne, Türkmenistanyň açyklygyna, Türkmenistanyň içindäki adamlaryň haklary üçin görüşýärler. Şonuň üçin bul bir gaýratykda bul gaýty gahrmançylyk. Şonuň üçin men talipleri bilenýän şurýaly challenge'ler yapın, ýertiden başlap challenge'ler peýda bolar. Demokratik Vatan Türkmenistan kanalyna ýazyň şo kanalyna öňkü Türkmen halky dewleti kanaly ýa-da Demokratik Vatan Türkmenistan kanaly açyly şoňa geçdi. Şoňa ýazylyň. Şo ýerde çykyp durarlar biziň aktivistleriň challenge'lary goşulun. Häzirinde aktivist men ýa aktivistler diýip seretmän. Hemmäňiz goşulmaly. Sebebi ol watan diň aktivistlaryňky däl, ýa diň dewletiniňki däl, ýa diň menki däl. Hemmämizinki. Görüşde general soldat ýok. Hemmämiz gitmeli görüşe. Şoň üçin goşulun haýyş edýän. Indi sonra men Timura berýän. Timur. Indi din şuraya egerde biziň taliplerimiz ýa biziň türkmen watandaşlarymyz daşary ýurtda şurýaly ýanky challenge yapan ýagdaýynda, şurýaly ofitsial aýdan ýagdaýynda men Türkmenistanyň adalatlyk we kanunçylyk höküm sürýärli isleýän, höküm sürmegini isleýän. Indi men Türkmenistan prezidentine ve onun ýanynaky parahorlara sanksiýa bermegini haýyş edýän, personal sanksiýa bermegini. Şu ýazda diýen soň şu adamlar. Şolarda problema bolarmy Türkmenistanda ýa bolmazmy? Näme pikir edýäň? Benim fikrimce egerde okap üniversitetiň bary birlikde men problema bolar diýip pikir edemem. Ýa-da emmes birlikde işleşer problem bolmam gaýda. Mene onda da teknik bir izarlansa, zat edilse ol bir adam iki adam tutulmagan mümkin. Bir adam iki adam tutulmagan mümkin. Hemmesine hiç etmezler barını. Mene ya birine bir satan var ya seýalinde şol studentler şo näme Moskwada bolan wagtynda hemmesine diýilýär. Ya çyrak studentlere pul berilipdir şo ýeri satmaklar barada informasiýa toplamak barada. Şoň üçin change edilen wagtynda ýeköde hiç ýandy hiç bolmaly. Ya iň ýakyn adamlar birlikde etmeli ya ýeköde etmeli change edilen. Şonda problem bolmaz diýip düşünýär. Tamam. Dogry. Dogry belläp geçdiňiz. Menim şonu aýdýan näçe köp adam challenge yapsa şonça problem bolmaz. Tebe egerde ýene de din aktivistler yapsa şonu onu hökmen problemi bolar. Egerde näçe köp adam şu challenge'leri yapsa
Şol emheme gulluğu yetişmesi ve halka aşırışma oluyor. Bunu nähili oýnaýar? Emheme gulluğu. Şol o 100 adam çıktı mı şol iň bir ýa-ni aktivni gahrymanlygyny alýar. Gözlerinin otlaryny almak üçin. Şu alt gidýärler, wurýarlar, töýýärler zat edýärler, herket durýar. Galynlaryň elden nokta. Ine şonuň üçin şu zatlar bolmalygy üçin biz näçe köp adam bolsa, milyonlarça adam çıkıp şol san tanap etsek, onu bulur ellerinde. Sebäbi Türkmenistan ýardyny elemen bolýar. Her adamyň arkasında doğun, garnaşı, yankı, kakı, ecesi var. Onu 5'e köpürler, diýmedim diýenler. 5'e 10'u köpürler. Onu 5.000 adam bolýar. 5.000 adama delip başlatarlar. Onun öýler 9.000 adam. 5.000 adama delse, her adamın yanına barana olur 3-4 bolup barýarlar. Diýmek, olur diýmedim diýene 20.000 adam bolmaly. Olur jemi 9.000 adam. Şonuň üçin biz olary yankı sложность ýa-da kynçylyk döretmeli. Ine onun üçin men sizden haýyş edýän müňlerçe bize yankı challenge gerek. Bir sanamda, 100 sanamda özüňizi yankı öz nemäňizden gorksaňyz, onu diňe yüzüňizi ýapyňda. Men häzir EFI'den tekst veren challenge ýapdym. Şu teksti sizden peçat edin. Onu ýörüýte çataçylar Telegramda sanksiýa Türkmenistanly. Şonu giýerseňiz açyk chat tor şo ýerden şol ýa göçürip alyň, ýa skopirowat edip alyň dokumenti, peçat edin-de ýüzüňiziň ýapynda goýuň şonu. Niýede bolsaňyz ham. Hiç bolmasa şonu edin ýöne hökman challenge gerek. Hökman. Ya da şol listiň özüň goýunda video ýapyň. Öz sesiňiz bilen aýdyň. Men Marvel aýtdym, ya men ýa-ni Türkmenistanyň grajdany, ine Türkmenistana bar bilemok, öz kiçik ykwalyňyzy aýdyň. Men Türkmenistana bar bilemok, ýollar ýapyldy, 2 ýyldan bäri Türkmenistanyň prezidenti pasportlary uzaldanok, konvertasiýa et bilemok, Türkmenistanyň içinde pul alyp bilemok, men talip, men kösenýän iýmene çöregim ýok. Ine şonuň üçin 2 ýyldan bäri muň netijesi bolmansoň, men Türkmenistanyň prezidentini sanksiýa çagyrýan, husus sanksiýa. Men Türkmenistanyň daşary işler ministrini husus sanksiýa çagyrýan. Men Türkmenistanyň baş prokuroruny sanksiýa çagyrýan. Men Türkmenistanyň ýokary kadatynyň ýolbaşçysyny sanksiýa bermegini haýyş edýän diýip ýa-ni aýtsaňyz, onun formasy ýok. İstendik formada manisi esasy. Şu manisini ýitirmän aýdylsaňyz ýeterlik bolýar. Ine bize ýene bir mihman geldi. Farhat, hoş geldiňiz. Siz bizi eşitýäňizmi? Farhat gitdimi diýen? Farhat gidinçe. Alo, Farhat sen bizi eşitýäňmi? Owa, eşitýän, 1 minut. Men bir 10 minut girip bilen başlasaň, burada başlasaň watandaşlar. Biraz teknik sebepler oldu şoň üçin. Bolar. Onda da gireýin dedim. Farhat, biz ýalnızca şu sanksiýanyň manysyny düşündirdik halkymyza. Biz ýalnızca bir näçe soraw geçtik. Biz bir soraw jok bolýar. Egerde bizim Türkmen vatandaşlaryň challenge yapan ýagdaýynda Türkmenistanyna ya içinde ya dışında şu problemi bolup bilermi? Eğer problem bolup bilse, o problemi kanun tarafından ya bir kanun banditlerin bir edyen batışmı. Yani şu mesele ne yapıyor? Seredin biz birinciden emmeňize salamu aleyküm tomaş edýänlere we şu taýda gatnaşyp duranlara Murat Gurbanow size de. Men şuna şu soraňyza jogap bereýin. Challenge çeken wagtymız problema birinciden bolmaz. Sebäbi международный advokat bilen proseduralaryny gürleşdik. Ol challenge'ler hiç gaýsy YouTube'da, sosial mediýalaryň hiç gaýsynda goýulmaýar. Şonuň üçin hem arkaýyn çekiberiň diýip men uje öz kanalymdaky videolarymda da aýtdym. İkinciden bu challenge'ler ýörüýte diskler bilen aňryk gidilýär özüniň şo ýokary guramasyna. Ženeva alıp gidýäs. Şo taýyk alıp baran ýagdaýymyzda da bu challenge'leri o ýerdäki adamlar, şo taýdaky düzüljek komissiýalar bu challenge'leri ýekejesinem Türkmenistanyň işgärlerine ýa-da Türkmenistanyň prezidentine bu challenge'ler görkezilmeýe, bu challenge'ler halkyň çekýän azaplary baradaky
doказательства hökmünde özleri şo komissiya görmek üçün yörüte tayarlanýar. Şonuň üçin hem şutadan tomaşa edip duran vatandaşlarımıza hemmesine gorkman arkaýyn challenge çekmeňizi aýdyp bilýärmen berden eger nafsyak случай %99% bolan ok eger 1% birden bir ýalňyşlyk bolan ýagdaýynda da bizim Международный adwokatymyz işläp dur ve şonuň kömegi bilen her hili kömegi biz size berip bileriz nesip bolsa ýöne on ýalzat entege bolan ok bundan soňra inşallah bolmaýa vatandaşlar. 5 taýda challenge ýa-ni siz çekilişini aýtdyňyz. Menen bir aýdyk geçsem şu taýda ýa-ni diýjek bolýanym. Men özümçe challenge'in çekilişini 1 minutdan 3 minutaça diýip aýtdym. Eger 1 minut çekjek vatandaşlarımız bolsa, sögmen bolduqça eliňizden geldigiçe sögmejek bolun, haramda, haramguly ýa-da diktator şo sözleri ulanman. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow diýip ady familiýasyny aýdyp geçiň. Sebäbi ýokary guramalarda o taýlara barandan soň adamyň şahsiýetine sögmek, adamyň şahsiýetini kemsitmek bir günä ýa-ni kanuny bozmak ýaly bir zat olup geçýär. Şonuň üçin hem eliňizden geldigiçe sögmen ady familiýasyny aýdyp şo challenge'ingizin soňunda 1 minut bolsa, şonuň soňunda şu Türkmenistanda bolýan edenetlikler, Türkmenistanda bolýan bir topar biýdüzgünçilikler, Türkmenistanda düzgün boýunça kanun boýunça ýekeje işemedilen ok. Şonuň üçin edilýän biýdüzgünçilikler hakynda aýdyp, şol hakynda aýdanyňyzdan soňam izinden Gurbanguly Berdimuhammedow sanksiýa isleýäris. Ya olmasa da Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow ýokary guramalardan sanksiýa berilmegini talap edýäris diýip geçseňiz yeterlik bolar diýip umid edýär. Sağ ol Farhat. Men goşýan şu aýdan sözleriň üstüne dedim. Kaçan siz ofitsialny video ýapanyňyzda, ýazanyňyzda hiç wagt haramguly ya ýene bir zat diýmän. Şoň ofitsialny ady Gurbanguly Berdimuhammedow. Sebäbi bütün dünýä guramalarına haramgulyny tananykdy. Gurbanguly Berdimuhammedow. O statistika boýunça bilýär. Ikinji, kaçan şu ýaly video ýapanyňyzda ofitsial sözleri ulanjak bolun ýa-da öz sözlerinizi ulanın. Yani adam yani sözlerini, köçe sözleri olmasın, adam sözlerini ulanın. Son bir zat istenlik dilinizde edin. Türk diline, Türkmen diline, Rus diline, yani Azerbaycan, Ermenistan, Frans, İngiliz, Nemis tapağı yok. Näçe diller köp bolsa, şonça görkezýär bizim halkymyň. Yani hemmeti şunu gatnaşýar. Ya biz görkezmeli bizim halkymyz bütün dünýäde var. Şu rejimiň etrafında Türkmenistan taşlap bütün dünýä gitmeli bolýar. Biz öz watanymyzda, öz Türkmenistan'da emigrant bolýar. Biz gitmeli bolýar. Yani şonu biz düşündürür. Şonun üçin istenlik dilde ýapyň ýöne Türkmenistan'ın prezidentini ya onun yanına adamları ofitsial dilde yani ağıtlarını tutar. Gatı doğru deydin Farhat, sağ ol. Şimdi ben sözü Timur'a berýän. Timur eşitýärmi meni? Timur eşitýärmi? Men şu soru berýän hemmeňize häzir Timurdan başlap terim. Hormatly vatandaşlar. Sizin kommentariýaryňyzda ýazyň şunu. Yine biz sanksiýa berdik. Yine Berdimuhammedowa ve Raşit Meriýedowa yine yani Anlaýewa emhemen ýolbaşdy. Yine baş prokuraturaň ýolbaşdy. Ataýewa yine ýokary tuzuň ýolbaşdy. Usan Efesowa sanksiýa berildi. Sanksiýalar Türkmenistanyň prezidentini aýyrmaýar. Sanksiýalar ýöne olar gowşadýar. Gaty gowşadýar. Olar iqtisadiýatda öň ekonomik ýa-ni iqtisadi problemalar bolmasa, teknik problemalar bolmasa, inni halkara problemalar ýürütürleşdirilen husus sanksiýalar bolar. Olaryň ýa-ni aktivistini kıynaşdyrar. Ýöne Türkmenistan prezidentini aýyrmak. Şonu da biz ýene de protest edip, ýene de galyp şu Berdimuhammedowy aýyrmasak bolýar. Şonuň üçin sanksiýalar bir meseleni çözýär. Ýöne bizim aktivistimiz, ýa-ni bizim gраждан aktivistimiz, bizim gраждан borjumyz başga meseleni çözýär. Şonu da biz ýene galmaly. Şonu da biz ýene protestlara çykyp aktiv bolup Türkmenistanyň bandit hökümini aýyrmaly bolýar. Başga raçy ýok. Sekretler sanksiýa vurduk, hemme bitti. Ýok. Sanksiýa
mümkin 50% iş bitirer, 70% bitirer. Ýöne soňky 30% diýmedim diýenlerde ýene de biz galyp, ýene de biz barymyz doň ýaly turup şol Türkmenistanyň bir kanun prezidentini, Türkmenistan zahvat eden adamy, özüne milli lider diýip bir kanun adalan, özüne arkada diýip bir kanun adalan adama biz hökman jenayet çağırıp Türkmenistan'a saýlawlar geçirip istenen adam Türkmenistanyň istenen adamy saýlawga gatnaşyp utup biler. İstenen adam 3 adam boldumy parti açyp ya jemgyýetçilik ýa gurumatyny açyp işläp biler. İstenen adam istenlik wagt Türkmenistandan çykyp gidip biler. İstenlik wagt ýygyp biler. İstenlik wagt öz puluny konvertasiýa edip biler. Onun için ýa-ni bir topar dokument gerekken giýje uny abmenli punktlar işler barıp edersiniz ve işlersiniz. İstenen adamınızı edersiniz. Ýöne kanun esasında. İstenen adam biznesini açar, ýürütürleşdirilen şertler var, anfaatlaşdırılan. İstenen adam hökümet edarını işläp biler. Bir köpük berme, konkurslar var, konkursdan geçip kıyığına göre ýa-ni yerleri alıp ýolbaşçy bolup işläp biler. İstenen adam aşağıdan, arçından başlap, ýokurky meclisin ýolbaşyna çeldi, prezidentin ýolbaşyna çeldi, ýa prezident wezipetine çeldi, saýlanyp biler. İstenen adam. Ine şu deňlik diýýär, kanun deňligi. Türkmenistanyň konstitusiýadaky ýazylan kanun deňligi biz size berer. Ine şonuň üçin şu bakly durmuşa barmak üçin biz galmaly. Şu durmuş, bakly durmuş Ýewropada eýýän gidip dur. Bir näçe ýyllar bäri, 50-60 ýyllar bäri gidip dur. Türkmenistanam Ýewropadan kemde näçe bizde bolanokçular. O dine bize bagly. Berdimuhamedow bagly. Indi men bir soru berjek bolýar. Farhat. Ine aktivistler işledi, sansa berdiler. Indi ýene de soru galýar. Kaçan Türkmen halky oýunyp turup, kaçan protestlerle, kaçan Berdimuhamedow aýrar. Näçe pikir edýän şu sansalar bizim halkymyzy galdyrmak üçin kömek berermi? Ya bizim halkymyz ýene Amerikan tumoşýaly garaçygy diwana çaý içip terdi otururmy? Ne pikir edýäňiz? Men indi soragyňyza jogap bereýin. Naprimер, owa ýerinde köçeden geçip gitseňiz bir topar itler bardyr, ýürýän. Ýürýän itler bardyr welin. Şo köçeden geçmek problemadyr. Giýjede gündüzde arkaňdan kowalaýar. Bu sanksiýa işimiz bizim. Şol boş-boşuna üýrüp halka azar berýän itler var. Oňam iň başynda bir san oturan alabaýy bar. Şo ýanky bizim stomatolog diýänimiz. Şol itlerin ayagyny gapana düşürýär bu sanksiýa diýänimiz. Ýanky itleň ayagy bir gapanda gapçalyp durýar. Soň sen şol köçeden ol it üýrer, ýöne sen ýanyňa gelip bilmez. Sen ýanyňa ýakynlaşyp bilmez. Ol üýrer, ýöne sen göni geçip gidersin, işiňe edersin, etmeli hereketiňe edersin we şu sanksiýadan soň nesip bolsa aktivistlara ve şu indi mundan soň boljak aktivistlere ve Türkmen halkyna hakykatdan ham uly bir kömek bolar. Sebäbi bu sanksiýa diktatura rejimiň %70-60% güýjüni aýrar ve aktivistlaryň üstüne ýanky awanýan howplary wapşe bolmaz ve aktivist bolanlaryň öýüne häzirki aktivist olup çykyş edýänleriň öýüniň töweregine de bar bilmez. Hiç kim, hatda stomatologyň özünün oğlan bolsa yakınlaşıp bilmez. Sebäbi sanksiýa şeýle bir zat. Muny şu sapar hakykam gorkuzýas. Ine naprimер Türkmenistanyň içinde bizim halkymyz indi gorkuzuldy, kän ezildi, zat edildi. Biri türmäge düşjek bolsa ýa bir çalaja bir günä iş etse, ol türmäge düşmeli däl. Ýöne şonu näli gorkuzýarlar? Gorkuzup şonun gözünün oduny alýarlar. Ine şu sanksiýa watandaşlar ýadyňyzdan çykarmaň, stomatolog Berdimuhamedowyň gözünün oduny alýar şu sanksiýa nesip bolsa. Gözünün oduny alýar we hakykatdan ham ýurtda halka näli seretmelisinde biraz jygan bolsa, %5% bolsa da onu neme der? Ýöne stomatology biz ýykarys diktaturany. Näme üçin diýip soramagyňyz mümkin. Sanksiýa berilenden soň halk hasam aktivleşer, aktivistler öňküsünden hem köpeler ve stomatolog Berdimuhamedow 14 ýylda eden jenayatlaryny sanksiýa berilenden soň kakoýta ay wagt berilýär oňa.
Şo ayın içinde hiç kaçanım düzeldi bilmez vatandaşlar. O poyuz eýem geçip gitti. O poyuzu izine qaytarıp bolmaz. Şoň üçin hem ikinji sanksiýany berdireriz. Gagaň suduna da elteriz we stomatolog Berdimuhammedow aýyrarız. We şol aralykda öz ýüregindäkini aýdyp bizim aramıza goşulup aktiv çykyş etjek vatandaşlarımıza da indi mundan soň gorkusuz, howpsuz bir ýol açarız. Şonuň üçin biz sanksiýa üçin göreşeriz ve şu saparam nesip bolsa inşallah Allah'ın izni bilen Türkmen halkımızın kömegi bilen sizin yani challenge kömekleriniz bilen nesip bolsa şu sanksiýany berdireriz ve yankı diýişim ýaly stomatolog Berdimuhammedowyň bir aýagyny gapana gapçarys nesip bolsa. Bir aýagy gapana gapçalandan soň ol öz can ağrısına bize değmez de bize önkü hüşkürýän adamlarına değmäne başlar. Bizim üstümüze hüşkürleýänlere değmäne başlar ve şondan soňra uje onun güýjüniň gaçanlygyny biz ýanky 5 milyon halk hemmemiz birden görmäne başlarys. Hem içeride galarys, hem daşarda galarys we nesip bolsa özümüziň arzu edýän prosto kagys ýüzünde däl, hakyky erkin adalatly ýurdumuza, hakyky demokratik Türkmenistanymyza nesip bolsa yeteriz vatandaşlar. Olam näme? Bir sanlyca barmak basyp sanaýmaly günlerden sanksiýamyz amala aşar nesip bolsa gideriz Ceneva. Şoň üçin hem sizin aktiv çykyş edip bermeli challenge'leriniz. Ýene şu taýda bir zat deýin, challenge veren vatandaşlarımıza yankı şu taýdan muradaga hem aktivistleň adından hem öz adımdan köp Taňry ýalkasyny aýtýan sag bolsunlar Taňry ýalkasyny sebäbi şu Türkmenistanyň içinden gorkman, mertligini görkezip beren vatandaşlarımız var. Öz challenge'lerini köp Taňry ýalkasyny allajan inşallah şu täze Türkmenistanymyzda biz näýili hereket edip näýili şu taýda hormatymyz bolsa şu challenge beren vatandaşlarymyzdan bizim katarımızda nesip bolsa hormatlanar, sylanar ve halkyň arasında ulu hormat sylagydan peýdalanar we diýişiňiz ýaly hakyky demokratik Türkmenistany gurmak üçin näme etmelibiz? Diňe birleşmeli, şumat protesta çykmaly däl. Protesta çykyň diýemiz ok. Çykmaly, ýöne häzir diýemiz ok. Häzir diňe oturan ýeriňizde 1 minut, 60 sekund, birden 60'a sanaýançaň 60 sekund 2 sözlem aýtmaly, 2 sözlem. Şo 2 sözlemi aýdyp aktiv çykyş edip bilsek, ertirki gün demokratik Türkmenistany gurjagymyza da ynamymyz hasam güýçli bolar we şu sagatdan, şu minutdan men ýene bir gezek gaýtalap Taňry ýalkasyny aýdaýyn şu challenge veren vatandaşlarymyza meniň umydym öňe %70% olsa şumat %200% oldu diktaturany ýykjagymyza sebäbi sag bolsunlar 3 günüň içinde challenge'lerin sany 50'den geçti. Bulam uje bizim bir ýeňişimiz diýip hasaplayan vatandaşlar şonuň üçin hiç kaçan gorkmaň, çekinmän gören bolsaňyz men Ankara ýörep barýan wagtym Türkmenistanyň berde konsulu gaçyp gidendir. Germaniýa bar paldy 5 sorak berdi ýaşmak. Gaçyp gidendir. Edil uje bu munun gaçyp gitmesi arabaň jygyldap başlarından habar berýär vatandaşlar. Uje bulaň diktaturaň arabasy jygyldap başlady. Näme diýär Türkmende bir sözü var. Dögülje araba 40 gün öňünden jygyldayamyş diýär. We hemmemiz agzy bir bolaly, birleşeli sanksiýamyzdan berdireli vatandaşlar. Indi hemmemiz cemlenip diktatura dur diýmeli. Challenge'lerimizi toplap sanksiýamyzy vermeli. Murad aga vatandaşlar köp sag bolun Taňry ýalkasyny men şumat teknik sebäplere görä kän oturup bilem o efirde bagyşlaň soraglaryňyza jogap berdim we şumadan çykmaly bolýan. Polo, sag bolun hat gelýän üçin, düşündürýän üçin sag bolun. İşinizi üstünlük. Hawalaşar. Hormatly vatandaşlar, men belläşdirdim gelýär, biz ýürüýte ýerti size e-mail adres berer. Ne şu e-mail adresi öz küçücük videomda. Yankı 30 sekunddan 1,5 minutçelik giç, köp bolsa 3 minutçelik iyi verin. Şu yerde yankı sansa bermek meseleniz boyunça video şöyle video düşündürüş bolsun. ERT ýerden siz görürseniz bizim yankı sansa meselesi boyunça bizim challenge'lerimiz. Demokratik Vatan Türkmenistan ya da Murat Kurban kanalını siz görürsünüz ya da Facebook'ta görürsünüz. Yine şol video challenge'ı men edip isleyen dilinizde aýdyp bilersiniz. Tekstten men ýürüýte bererim. İsleyen dilinizde aýdyp bererim ve şol e-mail adresi iyi verirsiniz. Men size ERT beren şonu, yani ofitsialna durur.
Şu email adresi uğradandan soň biz onu diňe advokata berip diňe halkara gurulmasyna bereriz. Onu hiç kim başga görmez. YouTube'da da hiç yerde görünmez. Şonuň üçin gorkmaň, goşunyň şul aksa biz köpçülik bilen almaly. Biz halk. Inanyň, 1000 adam, 2000 adam, 3,5 milyon halkda ol hiç da. Biz 10 miňläp, 100 miňläp etmeli şul aksany. Ine şonda ol boljak kälim bolsa boldurulýar. Şoň üçin goşunyň. Men näme bilýän diýenimizde ine aksa siz sansany video hükmünde ýazyp ýa-ki ýürüýte email bar, şoňa iýerseňiz ýeterlik bolýar. Sizin iň uly ediljek ädimiň biri şo bolýar. Şoň üçin çekinmän, ol videolar direkt ýa-ni advokaty gider, advokatdan direkt ýa-ni sansa dinleýän komissiýa berer. Şo ýerde şolar öwrenir-de şondan netije çykar. Ine şuraya gurun. Timur, size bir sorum bar. Ýerde sansalar bolan soň, ine birinji tapkyr sansalary ine 4-5 tane adama berildi. Individual huzursuz sansalar. Şolar bolandan soň Türkmen halky aktivistligini köpellermi köpeltmer. Sebäp o sansalar bolandan soň inni Türkmenistanyň şul adamlary, ýani milli hukuk ministriň ýolbaşçy, baş prokuror, ýokarky sudyň ýolbaşçy inni gorkarlar kanun bolmagyna. Sebäbi egerde ýene-de Türkmenistanyň kanunlary bozup dowam edilse, onu olara agyr sanksiýalar berler. Agyr diýmek, olar ýa suwdak giderler ýa-da bir agyr zatlar bererler. Şeýdip ýa-ki biz şonu suwd etmeli Türkmenistanyna hemme zadyň bozulýanlary. Men näçip şonu diýen? Türkmenistanyna bir ýerde kanun bozulýan bolsa, prokuratura seretmeli. Prokuratura inte kanun bozulandygy boýunça bir ýerde de özüniň ýa-ni manifestasiýasyny etmedi. Diýmek, barıp ine şu ýerde kanun bozudyňyz, şu ýerde adamyň hakyny bozudyňyz diýip hiç ýere barmady. İkinci, kadetler hiç ýerde adalatly kadet ýok. Adalatly iş serediliş kadetlerde ýok. Hiç ýerde MHM işgärler agentleri adam haklaryny gorap hiç ýere barmadylar. Bizim bir topar aýdyk geçen ýa-ni bir kançylyklarymyzda üns bermen gaýtyp öýleri bir kançylyk edýärler. Ine şu zatlar ýene de gaýtanyp tursa, olar bir jogapkärçiligi çekdirirler olary. Ine Timur, size bir sorum bar. Piotra da ine sansa berildi. Türkmen halky öz aktivisti ularlarmy ýa ýene tomoşçy bolup gapdyrla seredip oturarmy? Näme pikir diýýär? Men jogap berän Timur Serkelden. Bolýar, Piotr, siz jogap beräň. Inde bu biziň aktivligimizden bagda edil Ferhadyň geçýäli. Adamlar birinciden kime berjek maslahatym öňüzdekilerle salma öňüzdekilere. Sebäbi siz kaptaldan ediljek bolan täsirlere, meni atgaworkalara üns bermäň. Bu öz geljegiňiz üçin edilýän. Elbetde ine 30 ýyl öň ekilen gözüňize getirip görüň, durmuşda 30 ýyl ekilen mundan öň ekilen agacı şonu kökü bilen aýryp çapjak bolan ansat düşmä. Ansatlygy ýöne ýere şonu çapmaýan gynanmaly bolýar. Bu da şon ýaly umytdan düşmeli-de, näçe ýyl bäri göreşip gelýän aktivitlerimizden umytdan şonu. Şoň üçin 3 minutdan geçmeli, 3 minut sanksiýa etmeli ýa-da ýene 30 ýyla bundan soň 30 ýyla gitmeli gulçylygy. Indi bundan soň adamlar men pikirimçe netijelere göre ruhlanyp, men pikirimçe adamlaryň özüne bolan anamy güýçlenir. Studentlerim şu ýerde gatnaşmaly. Hemmesi haýsy ýurtda okuyan bolsalar studentler, Rossiýada okuyan studentler rus dilinde çekin challenge diýip paýlaşaňyzda şu ýurduň halky görüler ýaly Türkiýede okuyanlar türk dilinde diýip türk dilinde hemmet düşünýär. O Ukrainada okuyanlar Ukrainçe, ingilis dilini bilenmezseniz ingilis dilinde. Bu da sizin özüňiziň näme diýsem, hasam bir
özüňiziň talantyny görkezgende bu challenge hasym goşunt bolarda challenge'in näde diýdim hasym gowy challenge bolmagyna ýardam berýär. Doğru. Doğru. Timur siz berdemi? Menem onu goşaýyn Timur gelinçe. Hormatly vatandaşlar, seýdim. Bu sansa challenge 30 sekunddan 3 minutda çelli bolsa, näçe gysga bolsa şonça gowudur. Sebäbi onu köp görüp, mysal üçin 1000 sany video etsek, olar hemme görüp yetişmeler. Ýöne 100-200 sanyny görensoň bular ırza bolýar. Gepiň tümekleri şo ýerde esasy zat, aýdylmaz zatlar. Öz problemaňyzy gysgaça aýdym. Türkmenistanyň kanunlary işlenip, Türkmenistanyň prezidenti konstitusiýasyny garanty edýär. Men şo sebäpli Türkmenistanyň kanunlaryň gödök bozulýanlygy we adam haklarynyň gödök bozulýanlygy üçin men hususy sanksiýalara şol ýolbaşçylary bermegini isleýärdim diýip aýdarsyňyz. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow, Türkmenistanyň daşy işler ministriniň ýolbaşçysy Raşid Merýadow, Türkmenistanyň milli hukuklyk ministri Annaýew, Türkmenistanyň ýokary suwdyň ýolbaşçysy Usan Epesow, Türkmenistanyň baş prokuroryň ýolbaşçysy, baş prokuror, Türkmenistanyň baş prokurory Attaýew. Şu ýaly ýetir mysal hökmünde challenge'ler durur. Demokratiya Vatan Türkmenistan YouTube kanalyna ýazylyň şoňa we Murat Gurbanov kanalyna eýem durur. Facebook'ta da bolar. Şo ýerden öwreniň, seredin. Imodan paýlaşylar şu videolar. Seredin, öwreniň we edin şonu. Hökman suratda ýerti biz ýemel bereriz ýörüýte, şo ýere iýberiň. Ol sekretni geler, sekretnam adwokaty gider, adwokat şuň üstüne işleýär, bir adwokat, şul adwokat ýa-ni dowam eder işi. Biz hem Ýewropada hem Amerikada senator bilen işläp şu işi iki tarapdan ýa-ni baş eder. Piotr, indi men bir soragym bar, Timur gelýänçe. Timur berdimi? Bolämen jogap. Piotr, men size soragym bar. Indi siz talip hökmünde, beýlik talipler ýaly Russiýadaky. Egerde siz şu ýaly aktivist bolmadyk bolsaňyz, şu ýaly videonu görüp näme çözerdiňiz? Men şu challenge edämel diýär, men türkmen, men vatançy, men vatanım üçin ölmäne taýar. Men şunu hökman edämeli. Egerde men ölmäne taýar bolsam, men öz dogan garyndaşlaryma daş ýurtda, azat ýurtda oturup hökman şu challenge etip iýermeli diýip pikir edersiňizmi? Ýa ay bolýarly, bular boşlay, bundan zat bolmaz diýip pikir edersiňiz. Näme pikir edersiňiz? Egerde aktivist bolmadyk bolsaňyz, ýa-ni ýönekem bir talip bolsaňyz. Sağ olun soraňyz üçin. Gaty gyzykly, gaty ýerlikli soragy sebäbi birinciden dogan ardaş watany almanda da adam aýdylşýaly birinji bilen özüne hormat bolmaly. Özüne bolan özüne nimet bolmaly. Öz dostoýnstwsy, öz munasyplygyny bilmeli. Şu mysal üçin sen ýa gynalp görüp sen pikirlenmeli adam näçe gynalyp. Men ýene näçe şunça gynalyp gelmeli. Men şunu ýaly näme munasyp däl, men mysal üçin gelýän Ýewropadan okumana gelýänlerden 20 kem ýaşlardan iki ayagym bar, iki gözüm bar, ýaşlardan ananyň men şu taýa gelýän Ýewropadan gelýän studentlerimi gördüm. Öňüne aýtmakda olarda biziň studentler, biziň Türkmenistan, Özbekistan ýaly ýerlerden gelýän okumaga gelýänler olardan güýçli. Olarda kaniýat keçdigem ýok. Şoň üçin her kim birinji bilen özüne bolan hormaty bolmaly. Ondan soň şu watana, dogan garyndaşyny pikir etmeli. Birinji bilen özüňize hormatyňyz bolup, özüňiziň geljegiňiz üçin etmeli. Gynalyp görmediňiz üçin. Bärde studentlere diýen, gelin şunu ýaly edeliň, goşularyň, iş adam bolmaýar diýsen, ay ýok diýär. Şu gynalyp göreni gowy berýärler. Doğrudur. Ama vatan üçin elbetde, vatan üçin o näil adam bolmaly, eger sen dogan garyndaşyň, dost ýarlaryň gynalyp berip seni märde arkaýyn ýatyp berdiň,
Ol adam ýem öňkü gepleşiklerde aýdylyp beler geçirişäli giňişlerin podrobny, detal. Ol ýam mankurt bolýar-da adam. Adam diýende watan süýçülük nimesi ýitse, atenesini ýitýatdan çykarda, ol ýam adam bolmaýar. Ol ýam haýwan instinkti gala adamda diňe. Ol ýemek, içmek bu azatlyk diýmekde, azatlyk diýmek öz içiňdäki öz bir näme pikir etýändiň şonu öz potensialyny ýüze çykarmak ne bu azatlyk. Azatlyk diýip köpüsi ýalňyş düşünýär. Ne men öz pikirim şeýle. Okey, sağ olun. Timur, siz bizi eşitýärmi? Siz bärdimi? O eşitýärmi? Ha, bu eşitilýär. Size bir soraw bar. Ine mysal üçin Türkmenistanyň içindäki adamlar bolýa azatlykda däl diýerler. Ýa üstünde MHM bar, üstünde polis bar, prokuratura, tutdur, Berdimuhammedow üstünde. O görgüler hiç zat edilenok. Bazat etse üstüne gelýärler. Ine Türkmenistanyň daşyndaky adamlar. Şular her wagt aýdýardy, ay men nime çykjak gel, ýanky protesto çykjak gel, men Türkmenistanyň içine baryp, şo ýerde göreşjek, şo ýerde ol Haramulyny öldürjek, özüň baýda galyp gidip köşkden şunu tutturjak, tutjak zat diýip aýdýardylar. Ol bir atmosfera. Indi biz olary mundan meter bir ýeňleşdirdik ýoly. Özüň video ýazýan, o video sekretni email'e gelýär. Email'den gün advokata gidip günü komissiya berilýär. Türkmenistanyň prezidentine, Türkmenistanyň daşy işler ministrine, Türkmenistanyň baş prokuroruna, Milli Hukuk Komitetining ýolbaşçysyna, Türkmenistanyň ýokary sudynyň ýolbaşçysyna, Türkmenistanyň ýanky şu 5 tane adamın VDP'lerine işleyen adamlara sanksiya bermek için şu iş edilýär. Şunu goşun gatul bolýar, şular ýaly mümkinçilik biz berelmede şol adam eden ýagdaýynda. Indi näme pikir edýäňiz? Şolaryň şu biziň watandaşlarymyz. Biz ine olar mankurt diýäsä, mümkin olar mankurt däldir, gahrmandyr. Ýöne Türkmenistanyň içinde şu barmagyna garaşýandyr. Ine şolary iň ansat ýol tapdyk. Bildem almak gerek. Türkmenistana barmagym gerek. Şunu edýär, sanksiya berdirýär. Bir de ýem 80% ýolumyz geçýär. 20% sekil galdyk ýyktymyz bolýar şu Berdimuhammedow. Ine şunu goşularmy şular? Ýana ýene de bir ýanky tapyp bir bahana tapyp, ay men ýüzüm aşjak geldim tek, ýa men plan adetjek gel. Sen bu videolar YouTube'da gitden ok. Bu videolar gün email'den gün advokata gider. Şu adamlar edermi ka ya etmezmi ka? Ne pikir edýäňiz siz? Birinjiden murada şol tematikaň awtory kim şu tematikaň? Şu sansaňmy? Sanksiya meselesi boýunça ine DVT topory 1 awgustdan bäri, ýani международный terrorizm eden soň Türkmenistan prezidenti şondan bäri biz Ýewropa bilen işläp gelýär. Mundan daşary ine Farhat topory özüçe işläp başlady. Olar azajyk soraly öňe de gitdiler. Advokat tutup eýem öňe gitdiler. Biz advokatsız gönden işlesek, olar advokat tutup ýanky taýýarlyk görüp edýärler. Ine şu işte iki taraftan biz ýöräpdiz. Ýöne iki tarapyň hemme zat bir komissiya bar ýa. Diýmek, ýanky hemme zat bir ýere bar ýa. Ine häzir biz Farhada kömek edýäs. Ýöne biziň maglumatlarymyz bar, bizim özümizçe berer. Hem Farhadyň adwokatyna berer, hem öz ýanky ýollarymyza ulanır. Sebäbi Ýewroparlamentyň deputatlary Fransaň 46 san deputaty bar. Men ýalňyşmasam, mümkin ondan köpdir. Men şolar bilen gepleşip geçirip otyryn. Şu meseleler boýunça videolary ýanky terjime edýän dokumentler terjime edip berýär. Ol bir proses. Ol diňe bir adamyň başary boljak iş däl. Ol bir grup bolar, bir däli bir näçe grup bolar başajak iş. Şoň üçin şu ýerde inisiatiwa menim bilşime görä DVT toporundan gidýär we Farhadyň grupasynyň toporundan gidip dur iki tarapdan. Ate doğru hareket oldayan ýa-da şu bizim halkymyz için ýeňillik. Owa. Bärde
bazıdan 10 bin tane adam geliştirdi. Şu haramdan karşısında 10 da sanksi berler var. Son öyle sanksi son içindeki adamlar ve dışındaki hem ruhlanlar son yine ikinci etap işin başlar. Yani birinci katı adamlar bilen içindeki dışındaki adam ruhunu kaldırır şu hareketini. Son için häzir şu halkmyza bagly ýaman ýeňil hereket problemi ýok. Çelişitmek ve hemme ustensler halkymyz onu bilýär. Täzinde hopsuzluk öýde hop nämet ýok. Iwerlerde çat ýapyp çat tawa hiç ýarat bilmeýär. Şu gezek bir 10 000 adam çyksa aty gowar. Sağ olun. Sağ olun. Doğru. Inni men Piotr'a soracak bolýan. Piotr. Inni mysal üçin şu wagtda bizde doli ýa-ni ýeňişli geçdi. Sanksiýa berildi. Birinji tapyry. İkinci tapyry inni ýa-ni beýleki hökümetdäki işleyen adamlar, hekimler ýa-ni MHM gullugynyň içiniň ornmasarlary, departament ýolbaşçylary, küçük ýa-ni MHM agenti adamlar baryp gynap ýa-ni kerege diýen 6-njy addyl giýje gelip adamlar alyp gidýän ýüllerine maska giydirip alyp gidýän adamlar. Şolary ikinji tapyr bolar da. Näme pikir edýäňiz? Ine biz şol sanksiýalary ettirip dur. Bizim halkymız ýuwaş-ýuwaşdan galýa. Sanksiýalar müfti gidýänine seretmeýän, ýa-ni ýuwaş-ýuwaşdan galýa. Ahirki netijemiz Türkmenistanyň prezident köşküniň öňüne baryp Türkmenistanyň prezidentini tutsak etmek. Ine şo ýere barmak üçin bize diýmedim diýenne bir 40 000 adam, 50 000 adam gerek. Şol adamlar Türkmenistanyň içinde peýda bolarmy? Şu sanksiýanyň müfsal gidişine göre ya peýda bolmazmy şolar? Ýene gorkuşup oturarmy? Sebäbi bu sanksiýalar näme peýda berýär? Şol öňkü ýaly basyşlar MHM tarapyndan alanap, inni kanunlary seredip başlar, inni Türkmenistanyň häkimetine, ýa-ni ýerine ýetiriji häkimeti kanunlary berja etmäni ittirerler. Diýmek, adamlar konstitusiýanyň esatyna protesta çykyp bilerler, nägilerini bildirip bilerler, arda ýazyp bilerler, günden aýdyp bilerler. Ine şol zatlar köpüler adamlar ýa-ni protesta çykyp başlarmy ýa şonda da bular çykmazmy? Näme pikir edýäňiz? Sağ olun soraňyz üçin. Indi bu ýerde duýaky bolup biler da, iki ýyl bolup bilmek mümkin de. Ana häzir sanksiýalar başlap şu esasanam studentler daşary ýurtda ýaşaýan raýatlarymyz, watandaşlarymyz sanksiýa çekip başlarym welin bu taýdanam Türkmenistanyň içinden bolmaz diýmelde bolmagy mümkin. Men bolarym az bolsa da şeýle ýagdaýlar öýüne gelip bulardan şu çağlaňyza jaň edip doğan aryndaşyň jaň edip aýdym bolmasa bizi bärde hila eder, alyp gider diýip bu ýagdaýda da ýene de öýdäkilerden her kim öz doğan aryndaşlarynyň jaňa garaş bermeli. Indi bir sanksiýa çekip soň öýündäkileriniň ýanka içmeli gepine gidip bir başdan soň ýene indi goýmaly da diýjek bolanda şo dowam etmeli. Ol sebäbi kto nie riskuje tot şampanski ne pije diýip aýtdylar da ortada. Risk etmeden şampan içip bolmaýar. Şoň üçin indi bu birinciden, ikinciden sanksiýalardan soň bular elbetde azaldarlar, kanunlar işläp başlar. Bir wada bular produktlara ilkinji zerur bolan gojalyk tawarlaryna da bahalar düşürmek mümkin. Bu diýmek bularyň düzeldigi diýmek de. Şonda da bizim halkymyz protestlere çykmaly. Bu hüküm wagtlaýyn näme diýdim? Wagtlaýyn bu rekimine garap ýuwaş oturmaly da. Gaýtam ýene de güýçlendirmeli göreşleri.
Tiýaby bular köp ýeňirlikler öwretmegi mümkin de edil saýlawlardan öň edilişi ýaly. Şoň üçin diňe öňe ahirki şu toparynyň prezidentiň topary şu näme vlast gitýänçe häkimiýet gözümiň önünden gitýänçe ahirine çenli gidişmeli. Bu näme etmeli aldawlara özümüzi aldyrmaly. Doğru. Doğru. Ine menin belläkeşçek bolýan terdim. Ine şu ýokarda Telegramda aktivist dewete Kurbanov MK Telegramda ýazsaňyz şu adreslara şura öz videolaryňyzy uratyp bilerdiňiz. Erteçerli garaşyň. Erteden videolar çykar. Ýürütülüşdiren şu kanalyna we Demokratik Watan Türkmenistan kanalyna çykar ýürütülüşdiren video. Şo ýerde seredim. Şu video göre sizin öz challenge'ınızı yapın. Şu challenge'ını edernede ine şu adrese iyi verseniz gönlün gönü advokata gider şundan. Yöne iyertiden başlayıp biz günü yani yemen adresi veririz. Ine şu yemen adresan iyi verseniz gönlün gönü advokata gider şundan. Biz yürütülüşten bir yemen adresi ederiz. Hormatly vatandaşlar, men sözü inni Timur'a berýän Timur. Inni sizin pikirinizçe ine Türkmenistan'da protestler galyp başlady. Türkmenistan'ın hökümeti inni sansa alansoň mysal üçin çekilip başlady. Kanunlara hormat goýup inni ol ýanky alu yalan vatan programmasy ýa-da bir bolmajak dil görkezmeler bilen halkyny gynamadylar. Sebäbi inni olary jenayda çekip bolýar. Sanatçılar bir edilenle bütün dünyanın ünsünü şoyra çekiliye yeni bir ayrıtıyla şu sanatçılara verilenle her 3 aydan 4 aydan komisye gelip barlak gidiyor. Şu sanatçılar şu esasında berili yine şu kanunlar şu adam hakları bir cay ediliyor mi edilmiyor. Türkmenistan'ın içindeki Fransız pasaportu, İngiliz, Şved, Germanya ve beylik pasaportları, Amerikan pasaportları şu zatlara içine yerine seyredip otururlar ve öz daklatlarını bildirirler. Gizlin daklatlarını. Onun dışında komisyeler durur. O demek biz Türkmenistan'a bütün dünya cemiyetini, halkara cemiyetini alaytada yani bütün dünya cemiyetinin liderlerini ünsünü çekiyor Türkmenistan'a. O yerde sanatçılar bir gidip başlasa olur gatşat ýagdaýda galyp başlıyor. Yine kimde kim bir aydıp biler, yine Belarusya'da sanatçı verildi. Belarusya yıkılışına varsaydın. Hem kan eksport kontraktları yıkıldı. Dine Rusya olmasa, Rusya şuradan zat almasa, Rusya şuradan gaz muhtemel taklamasa, Rusya'nın boynuna şolur. Olur inni bütün dünya bazılarına hareket etbilen ok. Seya o yerde personel sanatçılar gitti. Həyada personel sanatçıların qatiyeti oluyor. Şoň üçin halka ziyan bolmaly ýaly personal berýär sanatçy. Yine Timur sonra şeyle yine biz protestler çıkıp başladık. O yerde bir yerde protestler. Yine opozisiya yine mene doğrudan gidecek Türkmenistan'a. Yine opozisiyadan içine gidecek adamlar bolur mu? Biz sanatçı berilen soň biz halkara gurumalaryna ýüzlenir. Bize de yani içine barmağına mümkünçilik görüyorum. Bizden barıp içine demokrasi için görüşüp, demokrasi için adamın hakları bozulmalı yani biz şu yerde hareketler edecek diysek bize kömek ederler. Yine şu ýagdaýda Türkmenistan'a aktivistlerin başka adamlar gidecek bolur mu? Bizim bilen ya da bunu aýratyn yine de yani biz aýratyn gidecek şu ýere barıp biz öljek şu ýerde watanlar. Yani ya gul bolup öljek ya da görüşüp öljek diýip bular yine de koşulman, yine de aýratyn reisler açyňça garaşyp oturulmaly. Ne fikir? Men fikrim boýunça ýadyňyzda düşen bolsa şol näme bizde Türkmenistanda şahardaky OBS-de adamlar işlemede öňünde tanıyanlar hava uzatkanlar ýadyňyzda düşen bolsa şolan garşyna çykyş etdiňiz. Birini kovdular, birinden pürdübüjene verdiler. Hava soň ine häzir şol yine şu näme galdy, şu sanksiýa bardy, näme tematika galdy. Hem Farhat hem siz hava. Indi
şol devlet tarapdan gurnalan hawa şol organizowany hawa şonda adamlar ynama girip başlady ýoşuşda sädinde birleşsen birleşikli hawa ilmli bilimli herket etsen bolmajak zat ýok ine bolup dur nisip bolsa ne şol egerde häzir sanksiýa berilse boldy şu bir ikinji etap başlany ikinji etapda näme bolýar ikinji etapda şu ýollar açylsa bararlar näle ılgam bararlar öňümizde bararlar şu opozisiýa şu ada täzinde iň kapy işler edildi ýollar arasalyndy bararlar men aýdaýdym Doğru. Tamam. Diýmek şu sanksiýalarda Türkmenistan'ın içinde egerde bir yerinin kanunu bolsa ya haklar bolsa onu şu sanksiýanyň esasında ol indi çıkıp bile protesta ya bar günden güni hekimler var nägeligini aýdyp biler. Hekimler, hökümetde işleyen MHM, polis, kadiyet, prokuraturalar inni halkın gözünün önüne var. Ön kuyalı yani bir uzunçukları etmeler sebebi gatçalt ýagdaýda daşına yetip sanksiýalar güýçlendirir ve şu sanksiýa goşulýan adamlar, hökümetdäki işleyen adamın spisiги ulolar. Diýmek, ol Mardak MHM-şiň birlikleri içine yani Mardak, Marvel aýatyndaky kadyýatyň ýolbaşçydan prokurorun girer, onuň orunmasalarına girer. Olar pikir etmedin diňe Türkmenistan prezidenti. Ay biz näme bize tapal ýok sanksiýa girdik, girmedik diýip marda oturup çaý içip gürler ol. Sanksiýa girdim. Eýem haçanna demokrasiýa biz geçen ýagdaýymda senem daşyna pulun saklaman içine saklan ýagdaýynda sen avtomatiçeski jenaýat işi edýän. Sebebi sen sanksiýa girdim, sen jenaýat işlerini subut edildi. Diňe kadyýatyň üstü bilen sana advokat berip seni ýanky jenaýata çekmek galdy. Diýmek sen spisiga girdim. Olar pikir etmedin, ay men daşördüm sanksiýasyna girdim, tapal ýok, men Türkmenistan bary çykjak geçire. Wagt çykmady oğlum, biz varar. Biz var sen jenaýata çeker. Ol Türkmenistan prezidenti meni gorar diýip pikir edýändiler. Türkmenistanyň prezidenti gününe gaçmak bilen näme ýene ogurlap bolýar, oguruny erteden akşam aýdýar. Ogurlap biljeňiz. Menin prezident ömürlük bolup bilmän DVT topar aktivistler ilk barýar men diýip, ýani bulara komanda berýär. Ogurlap bolany. O şammy-şymyr diýeni özüni oňurmayan ogluny göni Vneşkonan banka baryp goýup şo ýerde pul ogurlady. Öz oguny ýani Merkez bankly ýolbaşçyny kontrol etmek üçin vice-premier edip hemme pullary kontrol etmek goýýar. O Serdar Berdimuhammedow onu eder ýaly. Han tehnologiýasyna taryf etdimi? Ya revolýusiýa geçirdimi? Ýok. Nira oýlanyna ya guruluş ministrligi goýup taryf etdimi? Ýok. Hani ahalla şäher bolýarda 1,5 milliard pul berildi. Hani pullar? Hani o şäher? Ýok. Indi bu ýöne şol iň bir hlyabny ýere, iň pul ogurlap bolup, gaçyp boljak ýere goýýar şuny. Ýürüýte. Sebebi Padzanovis maksimalny ogurlamak bolunky. Yine şu ýagdaýda bu Türkmenistanda şoň üçin Türkmen halky uýanmaly, bilinni ýanky oturmaly, bilinni herekete girmeli. Yine bizim gepleşigimizde Musa Goşully Amerikadaky bizim aktivistimiz. Musa, Salam aleykum. Vatandaşa salam aleykum. Kanada. Sizin pikirinizçe indi seriden sanksiýa meselesi güýç alyp başlady, sanksiýa meselesi bir netije barýar. Sanksiýa berilenden soň bizim halkymyz, bizim watandaşlarymyz, aktivistler gurrun edemek, aktivistler galar. Olar öz haklaryny talap edip başlarlarmy Türkmenistanyň içinde we daşynda? Olar protestler edip başlarlarmy ya ýene de şol aktivistler bir zat edämese şolary Amerikan tomoşçular ýaly açyp, çay içip, terip otururlarmy? Näme pikir edýär? Näme Amerikanlar tomoşçulary gatty gowy näme analogiýa getirdiňiz doğrudan bir
Egerde özüne personalini zat değmese ol tomaşçılar ya durarlar ama Türkmenistan'ın halkı yine hazır yurdaşındaki halkı Türkiye'deki krizis yani doların yukarı kalmağı ve personal sanksiyalar hükman suratda bir içergi verir mi diye fikir ediyen. Doğru. Men nemç Amerikanski tomaşçılar diyen şeyle var ortalarda bir söz var. Amerikanski nablюдатель deyip. Yani bular geliyor her vakt daşında duruyor, qaraçkılı itir edip duruyor. Niye mulk geçe, niye mulk geçe? Hiç vakt koşulan yok. Yine şuraya yani kinolarda da attı, görüyorsunuz. Gepin tümökleri şu sanksiyalar bizim halkımıza azıcık yani itelik olur. Benim fikrimce. Biz şunu katılmayız diye. Ne şunun için şu sanksiyalar görüşüyor. Benim fikrimce şundan sonra bizim Türkmen halkını kıyımlamasa onu yani bütün dünya korumaları gelip bırdat edemese ve son gelecekte bütün dünya kurumaları Türkmenistan'dan dolandırılmasa onu şu adamlar vatanım gerek şu adamlara yurdum gerek. Onu şey diyemem oluyor. Şunun için biz vatandaşlarımızı çağırıyor. Şu change'ları yapmak için siz hiç yerde yankı tam yapıp tamın içine change yapıp yine şu yankı Telegram adresleri ya da ERT'den başka biz yürütülüşlerin e-mail adres veririz. Şöyle uğradık bilirsiniz. Hiç yeri YouTube'da hiç yerde çıkmadı o challenge'lar. Günden advokatın üstünden komisya verirler. Komisya yapık komisya. O yerde Türkmenistan'a görkezmediler. O yüzden Türkmenistan'a aktivistler görkezlerler. YouTube takları, beylikler görkezmediler. Yöne müçver naydarlar şunça yankı challenge'lar var. Sizin adam insanın haklarını bozayanı sebepli yine şunça challenge'lar var deyip onu düşünürler. Şolara karşı şu dokumentleri ulunurlar. Yine şunun için o katı vacipler şu sansan üçün challenge'lar hatlar gidip dur, challenge'lara gerek, tuğutnamalar gerek, ardalar gerek, hemmedat gerek. Hem işleyen. Neyse köp dokument olsa şonça çarp düşündürüp bolya yine Türkmenistan'ın bandit hükümeti dine öğürlerin behvitleri için görüşüyor. Din halkı ezmek boyunca görüşüyor deyip ayıp olur. Şimdi men hemmenize bir soru olacak. Hurmatlı vatandaşlar. Şu yani bizim efirimize katlaşanlar ve görüp durumları sorulacak. Şimdi siz öyle ne fikir ediyorsunuz? Sansa da gelip başladı. Azıcık vakt kaldı. Türkmenistan'ın prezidenti ya kaçar ya da şunu Türkmenistan'ın halkı arrest eder. Yine şunu neye vakt kaldı? Sizin fikrinizce. Ve neye bağlı şol? Timur Tezden başladı. Sorum size. Sağ olun sözleriniz için. Men fikrimçe Kurbanlı Berdimuhamedov akşam yatıp bilen otur deyip fikir etken. Seyircinde aktivistler köpek başladı. Her adamlar köpek başladı hava. Koşuşturan adamlar köpek başladı daşından hava. İçinden köpek başladı yoşuştan hava. Şimdi şimdi ne etmeyeceğim bilen olur. Ne etmeyeceğim bilen olur. Şunun önkü ayıp geçişini yana oğurlap yine men fikrimçe bir yıla kalman açık gider kalip ketken. Seyirinde onun nämesi yok. Seyirinde verdi mesela sizin aktivistler başlayan köp aktivistler turan adamlar da yazıp turan adamlara da bizim yazıp tursa köp saata yazıldı. Подтвержденная informasiya var hava. Sen oğruklar var da adam öldürenlikler var da narkotrafik var da hava. Tonalap aktivistler var da şu hava aeroport çekirdek aeroport olmayanlar var da yerel satçanlıklar var da. Doğru. Sağ olun. Şunun için Kurima kalmak Kurima kalmak. Şu dünya her şey
challenge koyulsa, paytaplaşıp işler edilse, bir vaga almad bolar değil mi taraf? Ekip bapa. Bolýar. Sağ bolun. Musa siz näme pikir edýäňiz? Menim pikirimçe prezident bir sanksiya bilen yerini taşlap kaçmaz. Ol diňe halk köçe çykanda güýjüni görkezende şonda näme prezident yerini taşlap gider. Ondan diňe sanksiya halky höweslendirer. Hemme halk sebepdur näme netije berler diýip edilen işe köp. Sizin adışınız ya her taraftan olmalı. Hatlar mezliler, protestler medildi, mitinge geçiriliyor. Yine sanksiyada o da bir instrument, o da bir itergi, bir adım öňe halkı höweslendirer indiki gelecek hareketlere. Yöne diktatörün rejiminin yıkılmagyny diňe halk içinde köçe çykanda şonda ütkärdi pikir edýän. Men internetim çalarak käwagt üzülýär. Yöne Murad ağa siz aýtdyňyz şol şunçy işler edildi, onuň goý boldy edildi diýýäňiz-de şol sanksiya girilýän ýagdaýda halk hereket etmese gereňiz şu diýýäňiz bir kile o halkyň psihologiýasyny düşünmeli diýip pikir edýän. Sebäbi 70 ýyl o Kremlin başçynyň aşagynda, soň 30 ýyl diktaturyň aşagynda halkta inanmazlyk zat bolýardy. Ýoş-ýoşdan herekete gelerler hukman suratda. Ine hereketin edilip dur, ýoş-ýoşdan içeride adamlar galyp dur, mitingler geçirilip dur, protestler bolýar. Marda boldy, bayramda boldy, çarjyda boldy. Şon ýaly ýoş-ýoşdan köpeler diýip pikir edýän. Dogry. Ine bizim bir vatandaşymyz ýa Gurbanguly hilesi köp. Sanksiya elan edilse bir ýütgeçlik eder bolar. Halky ağlar, halkyň käbiri entegem ýurtda bolýan zady prezident bilmeýär, bilse döder diýen düşünje bilen ýaşaýar. Gaty dogry bellek geçdi. Ine men şunu düşünürem size, hormatly vatandaşlar. Fergin. Her wagt aýdylýar, ay prezident günäkär däl, ýolbaşy günäkär däl, ine şunu daşynaklar. Bu adam daşynaklar tutup basyp ýör. Hadi. Onu bilýänler şu adamlar haramlyk edýänler. Şu adamlaryň ýanky bir kanun hereket edýänlerini. Onu bilýär logika tarapdan. Diýmek bu habarly. Diýmek habarly bolandan bir-birden tutup basýar. Diýmek bu bir sistema. Sebäp 99% öz hökümetdäki işleyen adamlaryň basýar, ýolbaşçylary. Diýmek egerde 30 ýylda birinji Türkmenistanyň birinji prezidenti, ikinciden hem Türkmenistanyň ikinci prezidenti hemmeler çalışıp gelýän bolsa, onda bular ya saýla bilen ok, ya işler bilen ok, ya da bular bizi ağlap dur, idiot hatalyny görüp. Bular ýa öz programmalaryny edip özler baýak gidip otyr, halky bolsa mundan meter talak gidip otyr. Diýmek, ol diýilýän sözde, ýa prezidentde günah ýok, oň daşynaklar o ýan gurun. Ol bir adamlar ağlamak üçin, uhlatmak üçin gurun. Diýmek, Türkmenistanyň prezidenti hemme zatdan habarly. Ýollaryň ýapykdylan, pasportlaryň berilmeýändigine, ýa-ni ak maşinlary hemmesi kraskalamary, aşak paddona çelik kraskalamary, inni tekirler hem kraskalamary diýip, ýa-ni şu zatlary Türkmenistan prezidentiniň özünden gelýär. Ýanaklar tapan ok. Onyň ýanaklar hemme zatdan okýar. Öz başda hiç hareket etmediler. Türkmenistan prezidentini habardar etmediler. Şonuň üçin menin pikirimçe bu bir köni atmaska yanlış düşünce. Adamlar düşünmeýän, özlerini ağlap, özüne kod berip uhladylar. Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhammedow Türkmenistanyň içindäki bolýan zatlary jogapçylyk berýär. Näçip? Ol ýerine ýetiriş hökmüniň ýolbaşçy. Hiç zat ýerine ýetirilen ok. Hemme kanunlar bozulýar. İkinci, kabinet ministriniň ýolbaşçy. Hemme pudoklar ýatdy. Hemme pudoklaryň ýa ýolbaşçylary näme etjegini ok, pul ýok, hiç zat ýok. Hemme pullary ogurlap ýatyr. Üçüncü, Türkmenistanyň halk geňeşiniň ýolbaşçy. Özü itlerini karar çıkartıp bilýär. Hiç adam edemem. Şoň üçin muny günäkärlenmä, hemme beýlekler günäkärlerje bolýar.
Hemme adamları vepalı boyunca işallı. Ondan ne yapıp olur günahkarlar. Dini Berdimuhamedov. Ola bir. İkinci. İnni Berdimuhamedov önküyal Allah bilmedi. Ne yapıp? Sebebi her 3 aydan 4 aydan kamisa varıdır o. Barlar. Hani şu sansa berilen zatlara yankı neydi işler edildi, nemeler edildi, şu zatlar neticet neydi sansaları kaldırmalı mı, ya pes etmeli mi? Şunun için inni Allah bilmez. Ne yapıp Allah diyor? Bütün dünya kuruması, halkar kuruması onun çıkaran kararlarını hiç cevap vermiyor. Yoğum hoboda. Dinamay diye yankı. Ay bir berer deyip Allah gelip dur. İnni haçanla mumu sanatını bu kurduğundan yapışanla inni oraya Allah olmaz. Şunun için gatı tehirli var sanatsalar. Men pikirimçe edil sanatsalar Türkmen halkının yankı ruhunu aldırar ve Türkmen halkı bundan beter hareket et başlar. Benim pikirimçe. Piotr siz derdi mi? Awa men eşdipdiň awatyn. Sizin pikirinizçe nähili şol sanatsalar Türkmenistan prezidenti gorkup gaçdyrar mı? Ya da Türkmen halkyny galdyryp şol demokratiya ýeňişine şunu arrest edip jenayda çağırmanyň kömegi eder mi? Sanatsa meselesi. Näme pikir edýär? Endi soruň üçin bu ýerden de anyk bir zat aýtmak kynda. Bu endi wagtyny işi diýen ýaly endi eger zarwy zulumyny güýçletse, meň pikirimçe näme suda bütün dünýä sudyna çekmekler mümkin. Eger halkyň içinden güýçlenip başlasa, halk ayağa göterilip, ayağa galyp protestlere çykyp, eger aç galyp, halk eger hemme tarapdan, çar tarapdan çykyp başlasa, onda meň pikirimçe gaçmaga mümkin. Endi bu ýerde anyk bir zat aýtmak kynda. Ýöne ýanky aýdan soraňyz näçe wagtda Türkmenistana şol rejimi ýykyplar, näçe wagtdan takminan ýurda dolanyp biler diýen soraňyza ruhsat bersen, jogap bersen, menim öz garaşyma aýtmam. Aýdym. Endi şu ýerde edil men özüm birinciden ananýan da anam diýe bu ýeňişiň ýarymy diýe-de, ýeňişiň ýarymy ýeňişe bolan anam ýeňişiň ýarym diýe. Şoň üçin şu bir ýylda, bir ýarym ýylda eger şu ösüşde gitse, biz Türkmenistana barýar. Şu soragda her kim öz oturan ýerinden bermezdi. Meňem çykyşym, meňem iýerjek challenge'im, meňem oturan ýerimden etjek hereketim bir adım şu Türkmenistana barmaly, ýolum bir adymyny geçjä diýip her kim müňlerçe, 10 müňlerçe raýatlarymyz, studentlerimiz öz oturan ýerinden hereket etse, şonça da ýolumyz gysgalýa, şonça da Türkmenistana tiz barýar. Şoň üçin hereket ediň adamlar. Bu stimul hereket etmek. Doğru diýen menim goşulýan aýdylanlara siz öýe gaýtjakmy? Challenge ýapyň. Sansa berdigi ýollar avtomat açylýar. Ýa oň bitjek ýeri ýok. Ýa sansalar esabyny hem çykberdiýär. Ýollar ýapyp öz watandaşlaryny, öz graždanlaryny evakuasiýa edenok, pasportlar berilenok, şol iksan mesele esas bolup durýar. Ve beýleki meseleler, Türkmenistanyň içinde bozulýan kanunlar, haklar hemmesi esas bolup durur. Şoň üçin ýollar çaltaçylar. Ine bir ýerde aprel açylýar. Berdimuhamedowyň atmaska tehnikasy ine bir kaýdan açyp otyr. Ine charterler başlady. Ine ýollar açylýar bir aýdan, bir ýarym aýdan. Adamlar uhlady. Ine 2 aýdan, ine fevralda. Ine häzir ýanwarda täzeli geçtin, ýanwarda açylýar. Ýanwar geçýän, ine fevralda geçtin, ýa martda 1-nji martdan açylýar. Martda gelýän, häzir ine maýda bir bayramçylyk bar, Türkmenistan bayramçylygy geçýär. 1-nji iýundan açýar. Iýun gelýän, ine häzir sentýabrda Türkmenistanyň bir taraplygy bar, şonu bir geçiril, ondan açýar oktýabrda. Şeýdip Allah gelýär. Bu Allahçy, bu prezidentler. Men bir zada geňýär. Niye şol adam yüzünü padoş edip öňe çykyp
halkın önüne gürlen bolýar. Ya yol boş bolun bolýar. Men şunu hiç düşünemok. Şuraya bir utanç. Ay, Hudaý saklasyn. Şuraya bir gayrat bizim prezidentimiz bolup bütün dünyada maskara edipdi. Özü maskara edip nähili öňe çykýa, häzir günne ekranyň önüne. Bulun bir masalçylyk. Men şunu düşünemok. Yeni bir masalçylyk, Yalan Watan programmasyndaky işleyen adamlar nähili şu maskara wady klown. Günne 500 gedek adyny aýdyp bizim milli liderimiz diýerler. Diýmek hökümetiň milli lideri klown. Şu klown hökümetiň milli lider bolýan bolsa, bu hökümetten bize top hiç geliyor. Şunu düşünün, hormatly vatandaşlar. Sözüňizi böleň şu ýerde. Bolun. Ine psikologiyada bir aýdylýan näme bar? Psikologiyada ine çağalar diýe, çağa döwründe mysal üçin çağalaryň elinden alsaň, çağa döwründe şu oýnap doýmadyk bolsa, mysal üçin velosipedde aýlanyp doýmadyk bolsa ya at çapyp indi çağalykda at çapylmaýda şu çağalykda edi bilmedik zadyny mysal üçin şu wagt 6 ýaşda bar ýalara okuçylar. Belki şulam çağalykda şu oýnap doýandadyr ya çağalykda okya ýatyp nimedendir. Soň diýe şol adam ulalan soň diýe şol öň edi bilmedik zatlaryny diýe şu mümkinçilik bolanda etdiýdi. Soňa mene etdiýän nemesi ya türkmen halkyndan arwamy öde aýtdyramyň kakadan falan ýere çeni türkmen diýip. Ya bir şol öň abiýjyny bir güýne degen güýçli şu al bilmedik arwam bu bir etdiýän hereketlere uzu psihiçki tarapdan ketel adamın bir ketel var infant bir zat anyk ýadymda şu ketelin alamatlary da hemme etdiýän hereketler çağalykda oýnap doýmadyň doýmadyk adamyň hereketleri şoň üçin Mene goşsam Murad Aydın. Şol ýollaryň ýapylmagy meselesi boýunça egerde bir ütkeşik bir zat bolmasa da katastrofa ya bir çyzyçan situasiýa bolmasa ýurdyň ýollaryny ýapmak bir günem şol gadagan kanunyna garşy we jenaýat hasaplanýar. Onam bir gün saklamagan däl, şol öňünden duýduruş bermeli. Plan wagtda içerli ýapylýar, belli sebäplerini aýtmaly. Bu sebäpden aýdanyp halka habar edenip ýapyljagyny duýgünden şol erte açılmalı ya bir aydan açılmalı ol möhlet koymalı ýam zat ol jenaýat. İkinci jenaýat. Dogry men alaçan görün Türkmenistan prezidentiniň idiotlugyny terin. Ýollary ýapýar koronavirus diýip şu wagtda da gol çekýär ýanky gökünme berýär koronavirus Türkmenistanda ýok we Nobel premiýasyny aljak bolup hemme dokumentler berýär. Türkmenistan ýeke-täk döwlet dünýäde şu koronavirus yeňin ve şonu yankı üstünlük alın. Üstünlük çıkan şu koronavirus üstünden. Şorayalı idiot ne Türkmenistan'da olunup geliyor. Şoň üçin biz hormatly vatandaşlar gatçalt ýagdaýda buraya adamlar hükmede getirmeler. Ayırmalı ve Türkmenistan'ı güçlü ötüşe urukturmalı. Türkmenistan ötmeli. Türkmenistan'ın bağlığı, Türkmenistan'ın adamlarının akıllı, beylik halkların kıyalı. Kim adamız yok. Dine bize bilimler berilmän soň biz olary alylmadyk. Egerde bilimler güçlü berip başlasak, Türkmenistan gysga wagtda öz tebi gaýlyklaryny ykçam tykşytly peýdalanyp täze tehnologiýalar, nano tehnologiýalar goýup Türkmenistan öser, gaty öser. Oňa bir ulu adam gerekkä, ulu bir halkam ýok. 3.750.000 adam var Türkmenistanyň grażdanlary. Ondan geçen o. Bunun 6 milyon bunun ağırlamayan zadi yok. Yani statistikan dolu ağırlak geliyorlar. Türkmen halkının dolu ağırlak geliyorlar. Paxta yığıllı, paxta 30% yığıllı, paxta yok. Buğday yığıllı, buğday 30% yığıllı, çörek yok. Şuraya Hramov'un Sovyetik ağırlık sistemasını ulunup geliyorlar. Şunun için şurada krizden çık bilmeyen, şurada Türkmenistan'ı inni hiç yolu da talıp bilmeyen, pudoklar yıkıldı. Dine uğurlamak, yani bir kamçılık etmek, banditlik etmek, şu yoldan alıp giderler ve Türkmenistan'ın sonku alanatlarını yok edip
Dine bir bandit hükümet, bandit yurd ederler. Eğer bize vatan gerek olsa, eğer de her kim özünü Türkmenli pasa veren olsa, yanın challenge'ını sanksiya boyunca iyi verin. Ya şu Telegram adresi iyi verin ya da biz yürütülüştürülen e-mail adresleri gün advokata gider. Şu yerden advokatın özü alır şu e-mailden ve onu Avrupa Komisyasına ya da Amerikan Komisyasına günden gün verir. Hiç yıl ortada adam durmaz. Şu informasiya hiç yere gitmez. Şunun bilen näme biz gepleşigimizi gutoraly. Ine şuraya bizim bir vatandaşımız komentari yaptır yalov. Eger nuktar nazardan qarap sansa ılan edilen yurtlar bilen diňeşdirip görsek, gurbanlar bir sansa tähdit etmeli diýen. Beýleki ýurdun prezidentleri kim gaçyp gidenini görmedim diňe halk kalmaly. Gaty dogry ýa-ni belli geçipdir. Halk kalmaly ýöne. Biz bir zat unutmalylar. Türkmenistanyň prezidentini 0% adam golýar. Şoň üçin beýleki döwletlerde 5%, 10%, 100%, 30%, 40% gollanan üçin ol özgörlükler derrew bolanok. Türkmenistanyna gowzady ýa-ni indi näýlisem görüşde bir gowzat ulanyp biljek zatymyz 100% halky Türkmenistanyň prezidentine garşy we Türkmenistanyň prezidenti halk düşmanı diýip hata edýär we Türkmenistanyň zulmy diýip hata edýär. Şoň üçin bize ýeňmek ansat. Başka soruňyz bolmasa onu biz şu efiri gutorýas. Inni her kim bir 10 sekunddan geçmeýän öz arzularyny, öz maslahatlaryny bizim halkymyza ýetirse gowy bolardy. Timur sizden başlaýas. Aziz vatandaşlar, men nasihatym şol hemmeňiz aktiv bolmagyny dileýän. Bolup turan zatlara gözüňizi yummaly däl. Ine birleşip hareket etmeli. Sağ olun. Sağ olun. Piotr, sizden bir goşdyňyz? Awa her kim öz challenge'laryny uradyň, ýakty geljegiňiz üçin her kim öz goşandyny goşalyň. Diňe vatandaşlar. Sağ olun. Musa, Vatandaşlar emmiňiz aktiv gatnaşmaly. Her kim öz goşandyny goşsa, şonda üstünlük gazanarys we şonçada tiz we ýakty geljege ýakynlaşarys. Sağ olun. Sağ olun. Hormatly vatandaşlar, ine şu ýerde ýolow gaty dogry belledi. Omikron diýip täze Afrikadan gelen bir koronavirusyň ştamy, epidemiýasyň ine Ýewropa gelip başlady. Beýerde prognozlar var. Şu ştam ýigirmese delta ştamynyň, ýa-ni Indiýan delta ştamynyň güýçli. Ne şu betbaşçylyklar Türkmenistana gelen ýagdaýynda Türkmenistan ýene bir ýyllap ýa-ni çakşap durar. Galyp bilmez. Bir topar problemalary Türkmenistanyň Sağlyk Uruş ministrligi taýýar däl. Bu ýaly erkinç keseleriň öňünde bizim adamlarymyzy, bizim watandaşymyzy goramaly. Şoň üçin biz näçe çal ýurdy elimize alsak, näçe çal açyk saýlaw geçirip hakyky watançy, patriot hökümeti saýlap işletsek, şonça biz çalkalas we öňüňde. Challenge'ları yapın. Bize challenge'larymyz gerek. Türkmenistan prezidenti we ýanynaky bandit toporny hökman suratda sanksiya bermeli. Şunun bilen biz gepleşigimizi gutorýas. Sizin hemmeňize birinji bilen jan sağlyk we adalatly baxtly durmuş arzu edýär. Sağ olun, hormatly vatandaşlar.